Rapledil sen üçün ulu davara. Assalamu alaikum, mehriban dostlar, Türkmen rap sunutunun dinleyicileri ve söyücüleri. Yurdumuzda ilkinci gedek rapli dil atli bäsleşikli gelpeşimizin birinci tapqanın ikinci sanına tomuş etmeye çağırıyor. Bilişimi diyaleyim. Kahraman arkadalı kahraman serdarımızın sayesinde Türkmen milli medeniyetimiz, sunutumuz, aydımsa sunutumuz, dünya dünü davarası dağlar aşağı elbette. Şol sanına dövrevap, rap sunutum elbette bizim yurdumuzda şeyle var uli gerime meşhurluğu eye. Onun sebebinin biliyorsanız Türkmen toylarına, bayramlarına rap sunutu bilen özünün mühürünü koyan zihinli rap sunutunun ustadları çıkış ediyorlar. Onların dinlemeleri münglerçe, milyonlarca internet tollarına girip bilirsiniz. Şu sanada biz yeni bir yolu gepleşimizin başında şuriyali giyin şertleri dördüp beriyen rap sunutunu dövrevap evuşkunlar bilen baylaştırıp köne mektebi, täze mektepler bilen elbette kıvaplaştırıp öz iyileştirmede dinleyicilerine yetinmekle giyin şertleri dördüp beriyen kahraman arkadalı kahraman serdarımıza şäkli sağolsun aydiyaz. Oların belet başlarının aman alıp bariyan büyük tutumlu işlerine dine üstünlüklerin hemra olmağını tüy sürüklerini ardı edip biz başlayaz. Rapledil sen üçün ulu davara. El çarpyanlar elbette el çarptıryan meşhur diyeceğimizden aramada yöneteceğin kimden diyen bilyansınız yöne onu tanıştırmaktan öngürtü biz gelin köne mektebin ağzalarını yani şunki emin ağzalarımız bilen tanıştırmak isteyaz çünkü bunkun deysen çekeleşte bäsleşikler olur ödem bizim gelmemiz bilen yani bizim teyze alıp başladık oyunçmeler men üçün hem el çarpsanız olur yoksa da bizim gelmemiz bilen bilelikte bir näçe şertler üýtgedi, ýene de bir näçe mihmannamyz geldi. Ýöne olar agdamakdan öňürtü gelin şunkun Türkmen rap sunutuny öýleriniň bir aýratyn bir sunutuny goýan ençeme müňlerçe dinleýijilere münasip bolan meşhur rap sunutunyň wekilleri bilen gelin ýakynan tanışalyň we olar şunky bäsleşik yaş rapçileri inniki tapqıra saylamak üçün hormatly emin agdalamız. Onu baştan başlayalım. Köne mektep ana görüşme diyali geçenki birinci sanına futbol kotu tayinip yetişmeyenler yöne bu gedek yetişti. Sebep täze şertler vardı. İska Muslim. İkinci tanıştıracak emin agdamız bilişme diyali möjegem öz işine dolanny Met Nazarov. Şoğunun köfetinden täze işleri bilen gidip otyr köpne kotta sebäpken naýydy ene de kan Dezet. Ol sahna çıkanna hemişe berekellah sözüne münasip başgaça oň sunuty diýip bolanok. Toga berekellah Sopranoman. Elbette bu ýyllydamadan bolsa Kızıl Ari Beats'ın elitasi başka bina ýadyma şoň belki Bawazy Badyr ondan soň men mady Kızlar Beats'da. Esbitar. Yine var zihinli meşhur rap sunutup köpsi belki tanışdylar ýöne şu köne mektebi köp sağsyn aýdýar täze men ýaly dinleýijilerine münasip bolan Vagrant. Gün törmedi bedä oturanlar. Inni menem görüşme ýaly kaç aýda oturan ýöner däl o da old school'un agzady ençeme daşar ýurtlarda da işleşen onu siz ýakynan tanıyansyňyz ýöne diňe türkmen toýlaryna däl eýsemde ençeme master classlara meren daşar ýurtlara da gatnaşan meşhur DJ'miz DJ Şaman. Inni men açık bugün rahat oturyan sebebi bana civan koyupdurlar. Civana men üçün oýlarmy kadysem yok men üçün koymadyk. Ýanyma yeni bir koşmaça plus agza hökümine özüniň bir pikirlerini aýtmaklyk üçün bular hemmesi köne mektep bolsa bular täze mektebiň agzasy täze ýüz bilelikde nesip bolsa öz pikirlemede aýdypdylar. Inni Wagty uzaltyrmalym
geçen gepleşmede gören bolsaňyz, şertleri bilen gıykaca tanıştırmak istəyäs. Repli dil gepleşmeden her tapkırlarına onlarca yaş repçiler gatnaşýarlar. Ol repçilerim şu gepleşige saýlanmak üçin yüzden gowrap yurdumyzyň çar künjüginden özüniň sungatyny görkezmekde bäsleşdiler we şoluň içinden 40 sany rap aýdýan oglan gyýlary saýlandy. Olar birinji tapkyrda onu bölük 4 sany gepleşikden ibaret bolar birinji tapkyrymyz. Olaň içinden hem iň saýlamalary özleriniň ritme göre, sözleri bilen, hereketleri bilen, bir ýatkeşligi bilen garap saýlanjak 6 sanak bäsleş gatnaşar. Howa 6 sanak. Sebäbi bu şertimiz az kıynaştırdık ve has ütköttük. 6 sany emin agzalymyz var. Bugünkü gepleşmeden sanyna 10 sany rap aýdýan ýaşdakinde çykyş eder. Olaň her bir emin agza birini saýlamaga mümkinçilik döredilýär. Demek konkurensiýa diýsen uly bolýar. Şu wagt bizi dinleýän dostlarymyň aramyzda zakadrym duglar. Şoň üçin hem goja taýinlanmaly, iň esasy alжыramal däl, çekinmeler. Mene hemişe de fakna çykamda iň soňky çykyş edýän. Şoň üçin hem menem şonu size maslahat berýär. Rapli dil sen üçin uly dawara. Bätleşigimiziň ilkinji gatnaşjysy Serik. Geldi. Salamu alaykum, hoş geldin. Gowmy ýagdaýlar? Hoş gördük. Gowum sizem alyp barýan işçiňizde sünlük halipalarda sawgatyna diýen ýaş dehil oglanlary öňe sürýänler üçin galanam sahnada nesip bolsa. Düşündim, näme arada aýtjak? Lirika, söýgü temada. Söýgü temada. Bolýa, üstünlüğü gardy edýän. Tamam. Rapli dil sen üçin uly dawara. Onda näme gelin birinji bäsleşmedi sahnamyza çağıralyň. Birinji bäsleşimiz Serdar Quliýew, Balkan welaýaty Gyzlarbat şäheri, lakamy Serik. Salamu alaykum halifalar. Men Balkan welaýatynyň Gyzlarbat şäherinden geldim. Rapda Serik diýip tanalýan adam Serdar. Bugün bäsleşige lirik aýdym getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetip bereň. Diňe Serik başlamakan. Diňe Süleýmana firedip bilýänle. Şu wagt konserwatywna diňe Süleýmana firedýän. Näme gollat min saýla diýänmi içinde men seň ýomyň diýänmi? Ýok, ýok. Ha, diýäňokdan bol. Go taýyn Esasada seyretdim begendim, elinde telefon ýok, iň gowzat şol, birinji tapkyrda biz gördük, diýip mesediňe telefondan görýärler, bilemek ya telefon reklam edýärlermi ýok, bolýar. Üstüne ardy edýär, bir tolgunman mena duýan, mena senkilik, oturanlar senkilik däl bolmak mümkin. Şoň üçin kızlar bits, öňe. Emin azalar taýyn meni dinläýliňmi? Ýönana sedik. Geçip saylanın kadrını
milyona degermi? Ayt bizim sevgimin milyona degermi? Tamam. Köp sağ ol, Serik. Ondan hem halen ver birinci bilen Süleyman Ferediyan masoň esbiterden başlaýly. Serdar. Owados. Dogry aýtsak, gowşagrak. Ýöne sözleň gowy, sözleň manysy gowy. Gaýtalama hiňlen waýdypsyň ola düýbünden mene maňa bolmatda. Ýöne sözleň gowy. Häzir beýlik bäsleşerim göreli. Entak men pikirim jemläýin. Tamam. Saprana da birat sesine sağladı şu ayça oydan. Ayçaklarını. Bir özüm diňe sen belledin ýa seyretdim bolyn. Zahmet geçikliň. Wa. Soň ýadydan çyk geldi. Yo, şo sada gowy. Şo gitarny sada gowy berýän, şonýal stil. Motiv heňe pesrak. Rewadiýan ýara normal erwetdel. Ýöne opyt gerek, praksika gerek. Udaç. Tamam. Emiliň içinde has dumkoda turan biri var dizet. Baştan ayak başyny gallyrman turdy, gowy diňledi. O näme diýerkä? Ben şu aýdymy rap hökmüne däl, bitewi aýdym hökmüne diňläp otyr. Umum bitewi aýdym hökmüne pikir erwetdäl ýöne. Biraz gowşagrak gördüm. Pikir erwetdäl. Biraz tejribe gadanmaly. Belki ilnik sanlarda. Üstün gardy edýänim. Innik sanlarda diýen ol hiç da çöýän näler Serdarjan. Hemme zat soňundadyr. Inem ýene bir söz beresim gelýär, Vagrant ýaman ýüzünem bir hili sen aýdymyň ýaly goýdy bir hili gynançly bilen diňledi. Näme üçin beýleka? Vagrantsan. Serik. Assalamu alaykum nämäňde. Assalamu alaykum. Umuman pikirin ýanky bit gowy. Gowşagrak diýenim edilşi sesiň bilen ýanky ýaly gaýtalamak prepare edeniň azyjyk näde orrak boldy, özüň üçinem duýandyrsyň. Rapta da naprimер başta yo diýerler, şon prostak diýen oklar mikrofon barlak görüň başta. Mikrofonuňyz näýe işleýär, sesiňiz näýe işleýär, şol zatlary duýun. Umuman gowy. Şoň şin monna gerek espeter diýäwren sesin marýany kena sahip etmek ha. Düşünekli. Iska näme diýersiň? Ya tuğlama men haladım doğru maydayım. Aydımdan haladım, çıkışa dışına haladım. Yani utan yani bilir ya biraz. Yani bir tarafa seyredi bilen ok. Denge Süleyman'a seyredi ya dur ya ona verdim. Men umuman haladım. Galanım beylek bir bahsleşleri göreli. Kararın sonunda ne veriyorsa. Tamam. Mäde näme seyretmedi, mäde aýtyp berdiňmi? Mene var, действительно bit yaman füýjü ýöne bir hiljek çala yetmedi maňa wara, birazajyk. Ondan köpräk adam diýesim mele ýöne diýmeýin ýöne. Целом среднячок dara. Ýöne birazajyk çewota не хватило maňa. Bir zat yetmedi. Ine bir gepleşiklemeden tapawdy, näme de sen 2001-nji ýyl Serdarjan tuğleme näçil bäri muman şu rap sunugaty bilen meşgul bolýan özüň. 3 ýyl bolup gelýär. 3 ýyl bolup gelýär. Başlamaňa näme sebäp boldy? Başlamama bir aýdym ýazym, oglanlama okap berdim. Sonra ýazdım da okap berdim, bularam itdi. Dawa ýazmaly studiýa gideli ýazaly başlaly. Özüň tuğleme. Özüň plus solar ýalyk oturanyň içine sebäp bolanmamy rap başlamaňa? Söýüp dinleýänler ba? Dize temmesine söýüp dinleýär. Bana mekden. Onda näme üstünlük ýemraň bolsun, bir soňra çyna garaşaly, nisip bolsa, eýleki bäsleşmeden dinläli, ondan soň nisip bolsa emin näme öz pikirini aýdarlar. Serik, gollalyň, köp sag bolun. Удачи. Rapli dil sen üçin uly dawara. Serik. Berekella tuğlama. Gowa çykyş etdiň, hiç ýyl aljyramadyň, öňüm çykyş edip görýärdiňmi sen? Öň toýlara da çykýardym, toýlarda aýdýardym. Toýlarda rew aýdýardym. Aýdýardyk. Berekella sen ýadansyň, sen wara şutak geçýäňde tüköllen birini saýlaýan, bokurda joňöller ýaly. Boldy onu näme? Inni kitapgyrlarda görüşýänçe. Sag ol. Sag ol. Rapli dil sen üçin uly dawara.
Mehriban tomaşaçylar, garaşylmadyk soğudan maside üçin bilişmedi ýaly ýurdumyzda sany ulgam bilen peýdalanyp, elbetde ýurdyňa bir ýurdumyzyň çäginde däl, daşar ýurt dostlugyny halklary bilen ýyleşmedi bilen gerekli maglumatlar bilen şo sany video wizifler edip arkaň guruluşyp bilýär, pikirlenmedi paýlaşyp bilýär. Inni goňşy döwletimiz bolan dostlugyny döwletlerimiziň biri Iran Islam Respublikasyny Irany Türkmen rap sunugatynyň wekili Emin Rasenam öz gelegine öz pikirini aýtmak isleýär. Kakras şu adam Süleyman Espeytara gönüsüwäde çykdy. Öz pikirini aýtdy. Belki birinji gepleşmedi görüpdirmi Emir? Assalamu alaykum gardaş. Gowum ýagdaýlaryň? Wa alaykum salam. Size salam bolsun. Arman Allah kuwat diýen gardaş. Sülük bilen bir gowy ýol başlapdyrsyňız. Şol aýdyşym ýan Türkmenistan ata watanymyz bir aýdymsal ösmege bir gowy ýurt münasip ýurt. Sebebi oyda sağlığın, onlaryan sağlığın başı çıkan adamlar köp. Siz yanıkları da var. İnneki repi başlayacaklara yol açacağız. Yani Allah'dan kuvvet versin. Böyle tecrübelerinizi, fikirlerinizi, bilimlerinizi inneki başlayacaklar ihtiyarını koyuyormuşları öğrettiğiniz şunu öldür olukan da. Kardeş sağ ol. Sağ ol. Canım iyi işin üstünlük. Yine görüşmedi ýaly elbetde aza kenle ruhlanırsa gerek. Sebebi özünün rap aýdymlary bilen meşhurlyk eýe bolan Emirede üstünlük ardy edýär. Gepleşmeden bu sahna gatnaşyny üçin de sawatyn aýdym. Rapli dil seň üçin uly dawara. Rapli dil bätleşikden täzelik we sebebi bätleşigimiziň ikinji gatnaşjysy Zenan rapçimiz Arzu. Arzu salam, hoş geldiňiz. Salam. Näme arda aýdyp berýäňiz? Söýü var edi. Söýgü çeýmada aýdyp berýäň. Bolýa, üstünlük ardy edýär. Sağ olun. Rapli dil seň üçin uly dawara. Onda näme? Bir dowam edýär. Inneki gatnaşajymyz rap dil bäsleşikli gepleşimizde ilkinji gyz Zenan rap aýdymçy. Rap o birinji de görýär. Menem göreliň any nähili çykyş eder. Gelin gollaryň. O bolsa Arzu Hanowa Liverpool aýtyndan lakamy Arzu. Arzu, hoş gördük. Mikrofon alıp bilerdiň. İlki soru näme üçin gyz maşgala da näme de bolsa pop del aýdymlar näme üçin rap? Diňe rap del, men estrada aýdym ama Ha şeýlemi? Onu estradadan çykyş edýän da bir. Esasy rap. Esasy rap goýarýan da. Boldy. Emin adalar biziň ýurdumyzda gyz aýdymçy we gyz ýanan okumyny rap bilen meşgul yani görüpmediňiz? Mene bilemok. Bamy? Ba. Görüpdik. Ras. Çykyşy ýöne kan meşgullyk edäme öz rap industriýanyň içinde meşgul bolar. Gönüden göni rap koyan gyz meňem kelläme bilen ak ýöne estrada aýdan gyzlarymyz bar, kardeşimiz. Mehriba, Selva, Firuza, Amalia, şol Avadanma, hemmesem arasynda rap okan ýerler bar. Onda näme? Bilim Netip boza bäsleşimiz üstünlük ardy edýän tolgun. Etmesinden bäs gelin bilýän boş duran oktoýladan meňerim. Ya, besirini yetdiňini ýadymda saklaýan, edenini etdiýänini, mene edýän, edenimi yetdigimden, mene ýadym ýyrtym durmuş depterimden. Ine durmuş depterim meň. Ay berekella. Arzu tuvaleme biraz tolgunluğun ödeyene. Ağdacık. Tolgunmaniyeni kim duyanmasa, iska duydun mu? Duydum ýöne gowy. Taýýarlanyp gelmegem aňsat delemem bular üçin rap bilen meşgullanýan Zenan köne mektebiňe durup çykyş etmegem aňsat del, onuň gözi önünde tutmaly. Şeýle gowy. Sağ olun. Ana bir gowalyk ha. İkinji gowyny saparana DJ kolýar ödýän ani. O hemme da gowy, saz gowy, çitka gowy. Maňa diňe näme ýetmedi. Peňe bilýärmi? Şo birinji kuplet oturdy. Birinji kuplet oturdy, soň vokalny näme ýetmedi maňa. Ýöne atak w целом gaty gowy heň ýetmedi da. В общем, heň bolan bolsa полноценный gowy aýdym bolardy. Atak daş od duszy. Удачи. Sağ ol. Ödün dinan aýdym şolan soň her kim şoňa garaşdy mykadiýan, şoň üçin şo zamечайнажyk, kiçiräjik. Hawa. Evet fişkacıklarını aýtdyň da başda şoň her kim şoňa garaşdy. Ýani ýok dowam edeli. Matt. Benim
Muman erwetdel. Başga ütköş gaýtşakladyma ýok. Özümçe belledim bärik bara. Normal. Gowy. Görýän gyýdy bolansyň bar ki, joska hiç kim komentar etýän noktara. Neme? Ýanky durmuş depler zat başyndan geçiripdir. Şoň üçin näme diýsen adam çeker. Şoň üçin ýerliklik, ýönüti zamyçanyjyklaryňy alma aýtmagy haş edýär. Bokurdan saýlap duran ýönerdi zat, gowy tanqidlajak diýsen. Hani diňlädi? Ine Türkmen rap diýemizde stereotip näile Türkmen rapy diňe oglanlar aýdýar diýip bilýärsen mäme. Ýöne ine görýärmi täze mektep, täze nesil gyýyzyň, zenanyň Türkmen rapy höwes etmegi mene begendirdi. Men begendim dogrusy. Ine umum aýdym barada. Ine men radiolaşan oglanyň aýdany bilen şu rapyň ýygynyň gowy bir vokal gelsedi, has gowy bolardy. Men şoňa garaşdym dogrusy. Ýöne kapyalaň ýygy giderligi, ritmalar gowy. Terjibe gazansaňyz has gowy bolar, mene sizi gollaýan, gutlaýan. Ay berekella. Ýene bir soraw berdim bolýam. Şu sözler kim dizip berýär? Özüň ýazýan? Yok, biz bile ýazýar sözüni. Kim bilen geçen oglan bilenmi? Awa Nur Kamolotov diýip bir doganym ma. Şo bilen bile ýazýar. Men şuma da çykaran aýdymlar, köpüsiniň sözüni şo bilen ýazýar. Çykaran aýdym. Näçe aýdym çykardyň primer? Ay onu näçeýdim. Ýöne özüň участие принимать edýän ha? Şo prosesde. Молодец, готовый. Waka bonqy sözi oglanyňky da, dogrydan? Kim bolýar? 50-50. Ha, 50. Молодец. Bagran? Arzu, men şuma sana ýa-ni sözden özüň ýazdyň kaň diýip bu söýgi uje boldy, geçdi. Indi özüň arkaýyna alyp bar diýjek boldum, onu özüň ýazdyň o kelýäň-de. Yok, özüm ýazýan barlap berýär. Bir pikirden iki pikir gowy. Onda çym bolýar, şo waka geçdi ýam. Özüň arkaýyna alyp bar, daşy şuma aýaň bile goýup aljyrap dursyň. Melodiçny, özüňem storytelling edipdirsiň, gowy edipdirsiň. Gyýyz bolan üçin käbir zatlar простительне we birinji gedek bolan üçin, şoň üçin menem gollaýan töweleme dowam et, mazet. Hani Süleyman sene mewjukmy? Iň soňuna goýdun amen. Ya men ýanky diýeniň üçin men bellik etdim. Ýöne şu Arsanyň diýeni bar. Geçen gepleşiklede ikimiz jedelleşýän diýipdirler-de, köp komentarda, tesvirlerde dowsaglalarym diýe. Jedelleşik. Ya agam Halipa Arsan ýöne ýanky bolmaly diýen zat ýok, ýani ýygynden soň çugurulajakdym. Hengli bolmaly diýen zat ýok, bolsa has gowy bolar diýen. Bolsa diýen sözi näme düşünýän? Men pikirimçe diýmediň sen ýöne. Hökman näl ol? Meni bagysla. Men pikirimçe bolsa gowy bolar. Häzir vokal ýerini düzüp başlaýmasyn inniki wäsleşler. Hökman näl ol? Oň üçin o kemçilikde men pikirimçe sözler gaty gowy. Özüň ýazan bolsaň, özüň ýazan bolsaň yüz götürüm bolly mena bolýa diýerdim. Sözler gowy, ýöne azadyk lawyz maňa pesrak bolly. Taýlyň azyrak bolup durmy. Aljyradım biraz. Hawa ýa şondan aýtmasam bolan akda galan zat gowy. Okman aýtman. Hawa bolmanyna da gyýyz, zenan, rewa koýany gaty begendir ýa. Hawa. Tuğlama. Sağ olun. Inni oturan eminlemedi üçin hem bizi görýän tomaşaçylarymyz üçin hem gyzykly bolsa gerek. Ýa-ni men oturkam täze diýär. Duýýa diýär da özüm duýdy. Nämen duýanyny biz bilemezok. Täze hoş gördük. Täze birinji söz bereliň bir el çalsak mümkin bolsa. Täze nämen duýdy? Mihmanyma da söz bermedik hälim. Salamu aleykum, men baňda syýlap çağıran üçin köp sağ ol. Ben emosiýa bersen galadym dogrymaýsam. Kuplet taş feterleri sözleri gowy. Duýýa da emosiýa käbir ýerlerine berip aýyryp badyp. Çoğu da açı bana xaladym. Täze mektepde arzudum täze mekden azady. Arzu, onu üstüne arzu edýär. Asalymdan inni kitaplara geçersem, geçmersem onu bilemezok. Ýöne geçmeňi biz arzu edýär. Adyňam arzu, arzulaňam asal bolarmy kadýar. Gollalyň. Onda näme Wagrandyň aýdyşýany mikrofonuma taýyn. Biz bolsa dowam edýär. Sen üçin uly dawara. Arzu, berekella gatgow çykyş etdiň töweleme. Emin agdalan aýdyn bilen öz pikiriň näli şolar barada gurrun bersen? Ay ulalaşýan emesiniň aýtýany bilen.
Ýöne Süleyman ýaňy bir zat diýdi, repçi gyz diýlende gönümel rewe koýan gyz men gözüňme gelenok diýdi. Siziň hem gözüňize gelenokmy? Ayo. Şeýlede repli dil bätleşiň adyndan ýadygarlyk hökmünde skos kepgasy size sowgat berilýär. Onuň ne azyk ýadan siň bu bokurdan öller ýalyny tüköl suwlar bar, şuny halajylnyň açýaň da islen suwuň alýaň, içýäň. Onu näme indi kitap gyrlarda görüşýänçek. Sag ol. Sag olun. Repli dil sen üçin uly dawara. Bätleşigimiziň 3-nji gatnaşjysy Ali Flexman. Geldi. Salamu alaykum. Hoş gördük. Aleyküm esselam. İlk bilen adyň arada aýdyp berem, näme many ýa? Adım Ali, öz adım Flexman diýmegim, Flex reklamşik diýmek. Manam oglan da reklamşik oglan bolupdy. Ha, men ingliz tilinden terjime edende. Na. Düşündüm sen ne reklam edýän oglan bolýan reklamaň ýagşynkydan güýçlümi? Ýok, onkundan güýçli da ýöne. Bolýa, näme arada aýdyp berjek? Ha, türkçe aýdyp berjek. Köçe stilde. Düşündüm diňe üstünlük dilämek galýanyny sen. Sag olun. Repli dil sen üçin uly dawara. Üçüncü bäsleşmede tahnamyda çagyrýas. Alibek Met Yakubov. Daşoğlu welaýatynyň pseudonymy, ýagny lakamy Ali Flexman. Garşlalyň başly. Ali. Assalamu alaykum, emin azalar. Wa alaykum assalam. Bäsleşmede hoş gördük. Alijan. İlki bilen haýyş edýän bu ýönür bäsleşik. Emin azalarymyzdan gowy senin gollar, biraz tolgunman duýan, içilik tolgunma, netip bolsa gow üstünlikli çykyş edersiň. Ona näme emin azalarym hiçlik söz berjek gel, şol gün şu bat bilen nähili taýnynyň gelen bolsa ondan hem has gow çykyş etmärdi diýen. Taýyn mi Alibek? Taýyn. Onda gollaýas, garşlalyň. Ya. Ara geliyorum karabasan gibi, yaraları saramasın, burası yerin dibi. Arabada gidiyorsun ama benzin bitti, hiçbir yere kaçamazsın, tüm kapılar sana kilitli. Arabada geldim, yanımda Michael Jackson, bitmez sözlerim, hepsinin sesini kestim. Hiçbir zaman olmam teslim, benim sözlerim kılıçtan keskin. Çıkmıyor artık senin sesin, buradan bakınca sadece leşsin. Geceleri sokakları dolaşırken, benimle konuşurken sen kendine gel. Gökyüzüne bak, yıldızlar şahit, bizim çocuklar sürüyor Şahin. Kafam güzel ama yine döndüm geri. İstiyorsan sen yine sevme beni, senin dediklerin benim umurumda değil. Benim önümde sen her zaman değil. Başladı olay, olmadı kolay, ben çıktım yolla. Hayat acımaz, yapıştır tokla, benim dediklerim ermedi sonuna. Ermedi sonuna, Flexman marka, lamboya atla. İçki çok fazla, abartma, abartsan da bana sataşma. Göremedi beni, tanımadı beni, kafaları geri dedim sana, delikanlı ol benim için flow, senin için slow, yapma bana show, hadi benimle uğraşma, bırak artık let's go. Tanıma gelmiş kapıma, tapular almaya, sanki misafirdiler, kalacaklar burada, alacaklılar gibi peşindeler her gece. Nereye gitsem herkes orada, nereye gitsem herkes orada. Sağ olun, sağ olun. Haknan yardyň Alişka, yardyň, gel ortaga geçeli. Ceza addy haýt, şu bir gepleşimizde görse, uy men ýaş wagtym bunýar okap bilen okdum diýjen bilýänni. Krasavçyk, Ali garaşynmadyk. Her kimem garaşmady, men pikirimçe tolgunma bilen bir hili äleklije horojuk oglan bundan soň bit bilen yardyň ha. Tügelim. Men türkçe başga dillerde düşünmesem, rap sunumatyny ýöne kaça dese rap dili hükman onun için men pikirimçe köne mektebem täzibem radylaşymy qadyan hükman dil wajip däl. Şol ritmi, şol duýguny dinleyici dilin bilmese de, düşünmese de duýdurup bilseň, ana şol rap sunumatyň bir üstünlügi qadyan. Kutlayan. Onda näme? Hemmesem tolemesen doly görülen näsiň barty kaça etdi, goňşy zayna daqlarym gelip kim käbi diýip. Hany gollalyň Vagrant yerine turdu ýa Vagrant taý.
Ey, Ali Flexman, Ali. Aha. Sen naturalny Flexman, bratишка. Tuğulama. Flexin var ya, bäzin hemmesin. Ne? Görün oktursun yana, bilen ok. İndam kesinlikle de şunun mu yardın. Şuma da seni ıngav çıksadan sen. Berekallah, tuğulama. Başka lişin söz aytacak gel. Berekallah. Şimdi al çıkış etmeli oğlanlar. Berekallah. Safranar? Gatıgowy favorit brat, это сейчас favorit с первого. Birinci tapqırdan, tapqır değil, birinci выпускtan favorit sen. Gatıgowy такой Stevie Wonder в рэпе, да? Молодец, от души. Спасибо. Красавчик, удачи тебе. Gatıgowy. Hani şu toporun kapitanı var. Yanlış bir yerde demde diskusiya diyorlar da onu. Süleyman Mehmet yerden kapitanlar röptüm. O da düzelt verdi de ismidir. Yok, kapitanlar, yok. Komandam tıkırın cemli. Alibek, Gatıgowy tuğulama. Gatıgowy yöne sorayna Türkçe de gerek şu at. Awa. Näme üçin Türkçe son sorasam bolýarmy? Türkçe gowy görýän. Özüň ýazdyň sözleňi. Awa. Bahe. Yöne repertuarında Türkmen diline de bamy? Aydymlar. Bawa. On dinläsňiz de gelse, inni kitapkara geçirmek bolýan onu etak aýtmak gerek. Şunýaly gowy bolsa Türkmen çaýdana da bolly, mene ilim allar ýani. Ana onu nesip bolsa geçirseňiz görürs inni kitaplarda. Geçmese dawa turýar şutaýda, men sana jogap berýän. Vallahi. Iska yaman sen bir hibratta diýmege asleýän öňe. Yo, hiç hili sözüm yok. Diýerler abi biz komentar, tesbirsiz sözüm yok. Şu an oturna. Çayqa otur, hemmemiz men berk seredýän merdanyň ennamy dikeneklerini görüp, men kem dikenekle, men hiç hili sözüm yok. Berekellah. Sağ ol. Matt. Evet, Ali Flexman. Hakikaten mara hiç hili kemçiligini görürýärlik. Da başlandan beating drop'a geçip gidýän ýerine gatalyp gidişi hemme zat gaty texnikni. Iň esasy adam şul falşywy deden ok. Yaman duyguýuny gatygow berdi bara. Pram mene birinji gede men nam şu geçen ksanada bolup gören ok şoňa en nam tikenek gitdi. Tak şu men üçin tipa eta 10 boldy şu gedem bara. Berekellah. Sağ ol. Ali, inne bu sözler aýdylýardyr, inneki Emin agamy jemlemäkäk arqaýnaşmalarlygyny aýdasym gelýär. Elbetde bu sözler gaýtam täzeden bir täzelik edip bermeli Emin agalamada. Netip boda taýlansaň inni kitapgara. Ona näme? Dizet jemläp berseň. Birinci aýtsak zadyma ine yiti zehin. Näme diýär? Aýdym aýtmak üçin okuyup gerek, gowy aýtmak üçin zehin gerek diýär. Ine şu ýigit zehinli ýigit talan. Mene diňe tolgunma döretdi. Hani diýär aýdym seni tutmaly diýip. Şuň aýdyşam sözüm mene tutdy. Ilim saňa üstünlük arzu edýän. Sağ ol. Yine men pikirçe kıyskaca komentara berseň, käbir tomoşaçylarymyz üçin türk dilini bilmeýänler näme hakda kıyskaca komentara näme hakda aýtdyň? Köçürüp, şu köçüde özüm flex stilde aýtdym da. Düşnükli. Men da yo senden gowy. Köçüde özüň näle alyp barmadygyna? Yo, tuwalayman da şolum köçüde şeýit berýän da onda. Huwanç. Anyklap sorag berende sögünç bamy diýip soraýan da şeýlemi? Men netleşdirdim da men. Yok gerek Huwanç. Yok. Yok. Ona Ýöne Huwanç, ýanky şo men gowy men betsiz biderek diýilýän nemesi bar, reýeň öz kanunlarynyň birinde. Şona belläk geçetim bilýän şul sanyny bolan üçin ýomoklar diýip bilýänmi? Türkmen halk döredijiligi bardyr. Edil şo zat ýöne adrep, indi şu wagtky döwrüň. Diyecek olan bizde öň baganymyz da var. Bir-birini gowuny demek üçin näl? Diňe söz baýlyk, ugur tapyjylyk barlamak üçin. O bilýänmi? Gözüň näme çakkyň çüýýäli. Ana şo ýomoklar şol. O bir-birini gowuny demekde söz baýlygyň bir ugur tapyjylygyň kelläňi nemet barlamak üçin. Reýem şo zat ýöne adrep boldy. To'g'rimi? Ýöne näme? Ýomok bilen gowuşyk etdiň. Alinem gollayaz. Awa ýomok bollygy bolýar. Şoda dogry. Ona gollayaz. Seni nehip bozap, häzir atalymdan inni kitapy we grançan yerli. Seni kim saýlajandy gördük öýdäne ýa. Rapledil sen üçin uly dawara. Ali Flexman tuwulamy berekellah gatgow çykyş etdiň. Sağ olun. Sen şu wagt okan janryň fast flow bolýarmy, fatal bolýarmy? Fast flow.
Men pikirimçe sen cezan fanada ödýän şonuň leýän ödýän. Hiç kim fanadı da emmesin dinleyen yöne ceza Eminem şolar dinleyen köplenç. Esas şolar. Düşündüm. Näder sen ustada ýadan soň bir bokurdagyň öller ýaly izdene tükölüň suwa şondan alyp çykyp bereýin bokurdagyň öller ýaly. Ne tükölüň suwsy şunu tut. Indi kitap kırlarda görüşýänçek. Sag ol. Sag ol. Repledil sen üçin uly dawara. Tükölüň bu çaýlary iň gowy çaýlaryň biri diýip de hakykat aýdyp oturmak gerek. Sebäbi bu çaýlar özüniň ýokarkyly aýratyn tagamly tanalyp halkyň aňyna girdi. Önümçülüge täze goşulan frutlu çaýlar we usul suwlarynyň gapaklaryna sowatlar ýerleşdirilen. Iň gyzykly ýerem gapaklan hiç boş däl. Tüköl çaý lezzete baý. Çünki biz çäkli lezzet hojalyk jemgyýet. Bätleşigimiziň indiki gatnaşjysy Holişka. Geldi, assalamu alaykum. Hoş gördük. Hoş gördük. Näme marda aýdyp berjek? Men şu bätleşige çağalykda gaýdyp getirdim reýme. Mümkin bolsa. Düşündüm, şeýlede lakamyň Holişka barady da aýdyp berseň näme aňladý? Asly ol Holiday ýa-da TikTok ýa-da Holişka diýip koydum. Holi diýmek şu ingilisden holiday diýen sözünden aýryp, day sözünden aýryp adam bayram bolan soň Holi diýip koydum. Ha, holiday bayramçylyk diýmän aňlaýdy. Düşündüm, onu näme saňa diňe üstünlük ardy edämek. Size işleňiz üstünlük. Sag ol. Repledil sen üçin uly dawara. Ne görüşme diýäli mehriban tomoşaçylar, sizden bir täzeden badalyp telefonyny görýänmiňiz, telewizorda görýänmiňiz, bizi bilen kaçat edenmiňiz, kaçat etmege dowam edýär. Hipoda inniki bäsleşmeden aýladan kim bolman hasam bir ödüniň aýratynlygyny görkezdir diýip umyd edýär. Inniki bäsleşmeden sahnamyza çagyrýar. Ol bolsa Bayram Hanjanow Marwalaýaty Bayramal şäheri lakamy Holişka gelin. Bu Holişka, hoş gördük. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Assalamu alaykum emin adalar. Men Marwalaýatyň Bayramal şäherinden adım Bayram. Rap nickname Holiş. Holişka. Bir aňardan gelengden bir hili daş ýeňeşiň rap bilen meşgul ýaly görünýär. Onu üstüne ardy edýär. Sag olun. Dawa klasaşyk başlandy. Yadyňa da sal o çağalyk pursady. Lerdan eýleýä tolgun urup gursagy. Üçtegirli velosiped elimde çupa-çus. Ýene şo şekiller gizlen peşde taýyn nur. Suratly kagzlary aýalarda pırladyp ylgap ýadadyk. Ýykylyp kirledik ejem çagyrar. Nahar taýyn bolany ak köke şokolad etirer kakam gelenne. Disney pödürler gyzykly multikda top oýnardım. Keta shortikda Kata zontikda belgeçliğin vakti palçıgı Ağladıp ederdiler yanlaşıma sancımı Öymüzün içi dolu Herkeyle oyuncak Günne pul alırdım Bir de açığa soğuncak Çakam kendi Tirkeş yanca dostlarım Gıycaşlar halan ordu Yetmeke yaşlarım Suratlı oyuncaklardı Kalacağılık Bizden bir dilen Allah'da siz yaşadık İnne yetiştik Bilim zok yetişip Gızıklı pursatlar Gitti bizden uçuşup Suratlı oyuncaklardı Kalacağılık bizden bir dilen Allah'da siz yaşadık İnne yetiştik Bilim zok yetişip Gızıklı pursatlar Gitti bizden uçuşup Çakam gizlenerdim Liseler sadik Gıycaşlar yupkoda Kellesine bansik Gıyısına uruş Şoda uğran badı Yengen yengicin Şef olurdu adı Hoda uğurlar yoktu İnternet iPhone Yönü Nokia gurçu kayfo Tanz ederdim Nokia'nın sazını Gözüm gidiyordu Michael Jackson tansını Oynardım palçıktan Jayjağış vurup pul ederdi Tudun yaprağın yolu Yasardım ağaçtan Ok gülen yay bocağaçça çağacıklan Göğüncü bay aylanardım parka Uçordum karusel divarlara çekip surat Ellerimiz emel çişerdim köçede Ne tanış verdim diyedim ulansam Bak soyullara dolansam Suratlı oyuncaklardı Kalacağılık bizden bir telem Allah'da siz yaşadık İnne yetiştik
Bilem zok yetişip, gözükli fırsatlar gitti bizden uçuşup. Suratlı oyuncaklarda gala çağılık bizden bir film. Alada siz yaşadık, inni yetiştik. Bilem zok yetişip, gözükli fırsatlar gitti bizden uçuşup. Sağ ol. Holishka. Holishka respekt. Ödün tuvalama 2002-nji ýylda orada ämi? Ýaşlygyna garamadan öz ýaşlym ýadyma düşüp gitdi. Köp sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Ondan ämi? Matt, seňem ýaşlygyň ýady düşdümi? Nähili sözlerde hakdaýsan, pikirini aýtsan. Mene bir näme udarnik bolýam, srednije gördüm, çynym aýtsam, tebe bara, özüň dadyň, sypatyň dadyň çok gelişip dur bolyn. Flow yaman sadala bir hilek bara. Bir hilek duýguny dolu bermeýän ýaly özüň aýdyp durandan. Bu yaman wesoluja öde bir hiljek bir temajygym bar ýaly bolyn çöte nada bir gowrak etmeli bolum bu kadiýa. Bir hilek flowdu. Men şoňalrak gördüm. Antok. Plus şu pefçi yerler var eken, hengilaýdýan ýerin var. Vapşe yerine derler şu taýam var. Birazcık tozu pesrek gördüm şu. Bu çiste mädin öz pikiridir. Menki ne doğram bolup bilýär. Öz pikiri. Такой простенький, душевный рэп, уверенность голый. Он айдиаратами, уверенность, готовый, молодец. Что мотивом, ну прям РВД değil, нормальный такой. И он birazcık işlemeli, birazcık tona girmeli. A tak at düşün, men aýdyp bilemek, например, motiv. Sağ ol. Sen haftaçyn kömek edýärmi? Olum käwa kömek edemeden. Tak at düşün. Молодец. Vagrant. Näme üçin Holishka? Aslı Holi de on TikTok oyamda Holishka diýip koydum. Holi at zanetdi. Daşyňdan saňa Holishka diýip bolanok bir Holishka. 2002-nji ýyl bular ýalyk aýdym edýän tuweleme. Bulam storytelling bu aslında zapis edilen track hökmünde dinlen bolsadyk bolmany bir ak bolardy. Ýöne sen hiç aldyramadın, gowetdiň. Berekellah. Ve prepevin intikide sesin yetmejegini bilseň, azajyk sessiz prepevler bar bilýän-a? Şolar ýa prepevler. Hengsiz diýsen. Şun. Böyle sağ ol. Tuweleme dowam. Tizet başlyna. Hormatly emin agdalar, men öz pikirimi aýdyp geçeýin. Ine geçen sanada aýtdym. Ine rap aýdýan oglan hökmüne däl, ine artist hökmüne feredeli şunu. Şul oglan meň pikirimçe personaj. Sahnada özüni alyp barşyny gowy gördüm, oýna bilýär rolunu, düşündiňmi? Rapçi ýa-da men artist hökmüne kabul edýän ýöne howa. Men pikirim oglanyň diýen radiýlaşýan biraz flowlar has gowrak bolup bilerdi. Ýöne umuman mene kanagatlanýan. Jemle awalamyza inem biraz tejribe gazanmaly, biraz geçen zapardyga halipalary dinlemeli. Düşünmeli. Üstünü gardy diýenim. Men Halipalary dinleýändiň barmy içinde? Halipalar. Demesinem dinle. Ay berekellah. Süleyman başlyna. Şu bir daha da jedil etjekdim, ol kelleden gitdi-de şu an. Inni kawa ýüşür. Artist hökmüne seredýär diýen meň pikirim. Bärse rapli dil. Rap hökmüne seretmeli. Rap çok artist hökmüne seredip bolýan hemşin. Rapper artist dämi, sen artist dämi? Seret bayram. Sözlüň özüň kimi hiç kim soramady şonu. Özüňki. Men öz pikirimi aýtsam, bir kino ýalyk, ýa-ni storytelling diýdi. Kino gözüme geldi. Ýöne 2002-nji ýyl o zatlar nerden gördüň sen o? Menim şu Michael Jackson. Çıkan ya televizorda. Nokia. O döwürler bar. Sakykam sağlamda tans edýärdik da. Yo men dogulşymy öwrem o. 4 ýaşymda kam görýärdim. Yok, men sözlerini dinledim. Surat, video gözüme geldi, kino ýalyk. Men gowurýan şon ýalar hep. Kastan stili dogrudan, Goofyň stili. Sözüm özüň ýazan bolsa, ol möhüm zat. Rapçi öz sözüni öz ýazyp bilse has gowul. Men tuweleme diýen ýa-ni hiňlenen ýerine tonan çykdy. Olum men üçine ütgüş bir gulagym kesmedi. Sebäbi diýen sözleri, diýen sözleriň gowlugy
bastı şu hengden tonan çıkandı Sağ ol da. Halif. Sağ ol. Men tuolama diyen. Berekella. Onda näme? Polişka gurrunguren waqaňy elette bilen Eminem göz aslında canlanıp bilipdirler. Qarança nüanslarını hep boda dödü vermeli. Doğru değil mi? Polişka sen ardı diyen. Çok sağ ol. Sağ ol Halif. Repledil sen üçün ulu davara. Poliska berekella. Qatrow tuolama. O emin agdalaňa köni mektep damarına bassın malady. Sağ ol. Emin ağlarlar sağ olsun aýdýan. Sen asıl özüň kimi dinleýän, halap dinleýäniň barmy? Eýşe köne möjekler, Saýtdäli, Darkon Posi. Yok, daşary ýurt rapperlerinden. Daşary ýurt rapperlerden Timothy dinleýärdim. Ha, Timothy. Düşündüm. Seni azık bokurdan öller ýaly şu taýda tüköl suwlanmady ba? Şondan alýan isleýän görünüşiňi. Bokurda joň öller, sen endi kitapgyrlarda görüşýänjek, tawa. Repledil sen üçün ulu davara. Biz bolsa dowam edýär. Biziň bätleşigimiziň indiki gatnaşjysy MC Deska. Geljigim. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Gowum ýagdaýlar? Hudaýa şükür gowmadyňyz. Şükür. Näçe ýaşyňda sen? 2008. Ýylyň diýemi? 16 ýaşadym ben. Söýgüliň mi? Yo. Böyle bir soru berjekdim ba bolsa. Berde näme arada aýdyp berjek? Şu özüm arada aýtjak bole. Özüň arada näme men dessan da şon. Yok la. Näme çulýan? Aýsy durup işlemesin. Özüm arada durmuş wagtyda. Düşündüm üstünlüğü ardı ödyen. Olam, sağ ol. Repledil sen üçün ulu davara. Ine mehriban tomaşaçylar, türkmen rap sunugatynyň dinleýijileri, söýjileri şu ýerde aýratyn bellemek gerek. Ine 4 sany bäsleşimiz çykyş etdi. Dürli janrlarda şol wagtyň özünde dostuň noktaşar ýurt dillerini aýdamaýt. Neniň buýsanmajak türkmen rap sunugatynyň bu döwrewap ögüşkünde baýlaşýanlygyna alamaty. Şoň üçin hem şurýaly bir döwrewap görnüşdäki sunugatlar bilen meşgul bolmaga ýurdumyzda giň mümkinçilikler döredilýär. Şoň üçin hem ýurt başlanmada şäks alkyşlar aýdýar. Goý hemişe türkmen rap sunugaty mundan belägem ulu sünnüklere kahraman kadamyzyň arkadaly kahraman serdam saýatyna güllüsün, gül açdyn. Biz bu bardylar bilen dowam edýär. Indiki çykyş etjek bäsleşimiz şunky 10 nokta iň ýaşy, çünkü ol ýigidemiz Desan Gaýratow, paýtagtymyz Aşgabat şäherinden pseudonimim MC Deska. İň mawoýymyz Deska gel. Desanjan waleyküm selam. Hoş gördük. Tuğlama. Deska waleyküm selam. 2008-nji ýyl bolsaň iň ýaşymyzda diýmek şu köne mektepleň hükman birden bir seni ruhlandyran bolmaly. Ýa-da senin aýdýan zadyňy näme men başgaça rap aýdy bilýän idimmi? Näme üçin rap? Ay, ýöne howuz kiçilikden bäri dinläp ber. Dinleýän, tuğlama. Krasaç. Onda näme? Taýin. Taýin. Birem taýin. Diňe gollap el şaýpa galýa. Tomaşa edýär. Yeah. Yeah, howasynım sunugaty, ýaňy ýaşym küçükkä diýdim içine girdim. Soňum çykyp gitjek, gel badak goýup aýaklamy her tarapdan depdiler. Meni pezeldi kamana özi raşa yetdiler. Her kim erzat diýe, ýykylmaly lylgymaly bir ýeriň soň sunugaty. Ýok ýaly çykalgasy, garalam dolup dur köne hemde täzeden. Men ortada ýekadon, könede däl täzesim. Her kim erzat diýe, ýykylmaly lylgymaly bir ýeriň soň sunugaty. Ýok ýaly çykalgasy, garalam dolup dur köne hemde täzeden. Men ortada ýekadon, könede däl täzesim. Her kim erzat diýe, ýene men garşymy daja görüpçilik etýär öz ýakyn tanşymym. Öňe ýeke dostum ady galanym tanıştyran. Inne dostum köpeler hersi çeker bargara. Ýüregimde sunugatyň ýere aýraty naýlanyň tömeri. Daşar ýurtda ýaýrady, saýrady sahnada bir näçe rap ediller. Halipala jüri bolup ýyngulsyny saýlady. Menem ýöne köý MC seremoniýa ustady durmuş hakda öwrenim.
Çölörden köp zadi adımızı yazmalı Inni şoka çölörü Menil gıdım yanmanı bulur Garaşya öçönümü Sağ olun halifalar Gördünüz dinlediniz Huvvesi talantlar üçün Rapli dil gurnudunuz Durmudunuz iş ediniz Günniz edip giyeceğini Bakallarım sizden Çıkarın neticeni Berekella, MC, Deska, yürütüşü bähleşi üçün, yürütüşü sahne üçün yazalan aydym öýdýäne. Ya başdan başga bolmak mümkin. Ýödüniň ýaşygyna garamadan, men bir hili ýaşyna garamadan ir ululýar açaga. Şon ýalyk duýdum bir rapda. Ýöne bir tarapdan men öz pikirim aýdasym gelýär. Söz baýlygy bir hili ýaman kän sözler gaýtar. Bir ýer paftor etdiň belki ol ýöretek düzelendir. Men kak dinleýiçi hökümine waka berebilýän. Tuğlemi söz baýlygy ada däl eken ýöne ýaş hökümine şular ýaly rap aýtmak nähil pikir edýän düzet. İlk bilene sahnada duruşunu gowy gördüm özüne önamly. Aslında derski diýär orsu. Derski şol oglan. Göni baranjydan benim şonu duydum ama. Duydun ha? Özüne önamly sebäbi bilemek öňden näçe wagt bäri meşgullanýan rap bilen? Ay yazıp başlanma bir iki yıl galyk bolýar. Onu kiçilikden merdinler. Eski muslim diýdi zat dedi. Şolar dinläp Özüň ýa derskler dinleýän ekeniňden ha. Yok. Karakter be. Inim sana üstünlük arzu ediyen. Mene sağladım bir kemir koşuk aytsakladıma yok. Oğlanlar näme diye dinläli. Böyle. Aha. Mäçän näme diýäň? Şul 16 yaş hakikaten hem zehini bağda göre dinge prosto tecrübe alaymalı var. Süngü gatı gowy yerinde emme zat var. Prosto birazcık tecrübe alsa hasam öktüler. Tak şu men üçin malades. Soprano. Men anladım 16 yaş üçün gatı gowy men ýazyp bilmädim 16 ýaşynda. Hiç kim berdi oturan 10 ýyllemey ýazan akdyň anay. Gatı gowy. Näme üçin ýazan akdy? Yo 16 ýaşynda. Sen ýazan okdyň. Topisal. Sen ýazan okdyň. Senim ýazan akdyň. Men näçe ýaşda başladym rap eden bilýärmi? Näçe ýaşynda? 16. Şunýaly sözler bilen başladym. Ýagmyrar aýdym bilen okmy? Хорошо topisal. Sözler gowy ýazýadyn. Yok, aslında iskete näçe ýaşda başladym? 16 ýaşda gujak diýen. 15. Iskete näçe ýaşda başladym? 14 yaş. Yok, to was kokon açıl men diýem, le 16 lep gulýaly diýen men. Ýazmak baradaýdy. Leybo возраста gowy, şamani da diýenden askar bilet etme. Askar bilen edel. Yo, bolýaly da zaten düşünümlemedi. Bola gel dawa etmeli, gel dawa etmeli sizin toporunuz bilen bolýa. Men dilimi diýişleýän şu topar. Aha. Mena gollaýan malades. Sağ ol. Udaç. Şu ýa-ni bu häsiýet, bu aýdyma janra bolan häsiýetini bu derskostda baka berdiler. Şonu wara bir hili özüne bir dolu duýup änek gelip dinlämesem çydar ýarak däl ýa-da war grant däm şu änek gelip dinledi. Ýa obraza girdiňmi? Sen ders görnýär şu taşyndan. Änek geldiň bolu. Sözleriniň şöhreti wara gözüme berdi. Maşallah. Menem şumat änek takmaly boldum ha. Tuweleme daşyndaky energiýaň öküziň ýüregine ilk gelen ýalyk sen tuweleme. Diňe dursyň bir zat etsek bolup tuweleme. Näme diýdiň? Köne mektep, täze mektep, amen nirde dun diýdiň? Ortada durniýdiň ha? Orta mektepler. Diýdiň, köne mektep, täze mektep daşymda, men o ortada ikisem dälidim. Şu wagtda toraýa. Tuweleme gowy ýazýan ekeni, özüň ýazýan bu sözlerini, toşna. Öz näçe wagtda ýazyň şu sözlerini? Ay 3 günüň içinde. Tuweleme. Ay ýaş bolansaň hem ýat geçlengen gowy. Görýäňmi ýat tutsaň aýdanda da gowy. Tuweleme, dowam et malades krasavçyk. Aha. Sağ ol. Ona 15 ýaşda başlan raperimiz Iska. Ne pikirin aýtsaň? Umuman näme diýip bolýar berdi? Bir zady bellek geçip bolýar. Aljyrady, o da ýaşlygyndan nerede sesini bildirip dur aljyra ýani. Doğru. Türsün o, niýeden aljyraýar o? Yo, aljyradyňmy sen ortalarynda? Ay çalajy. Çalajy men duýdum şonu. Sesi bir hil oynadymy, tolgonan wagtlar var ýerleri. Aha. Süleyman sen nähili duýgular geçirdiň? Yo, men o koýşuna oňa sözüm ýok, ýöne men ünsüm çeken zat ýa-ni bir göwnüme bolmasa oýlap tapylan ýalyk diýen zatlary. Öz başyndan 16 ýaşly çağı
Şäherin oglany 10 ýalyk bir DJ Kolyanım. 10 ýalyk kynçylyk ýok da bizde. DJ Kolyanım oýlap tapanlar, nemi romantika üçin. Düşünükli. Ýöne men şon hakyky dostlarlaryň gow berýärler, olar bular hemme de gow diýip ýazan bolsa has ananardım. O özüm şäherin oglany DJ Kolyanım kynçylyk gördüm da o romantik üçin edilýär. Yürek awatmak üçin dinleýjini özüňe çekmek. Ho, meselem o. Bu şojaga şeýerine çalajak inanmadım. Galanda özüň ýazdyň sözleňi. Olum men näýlek bir gymmatlayan häsiýetleriň birinde sözüni özü ýazsa repçi. Hökman ýylan zat ýok ýöne gowda özü ýazsa. Bir şol diňe innikilerde bir gow zatlar bardy ýazsaň ýa-da bolmana ýomak ýazay. Men gowy diýip sana sarýalyk bolmana ýomak ýazay. Bir şo temaň halamadym galanat gulýaly. Muman ortaça baka gowy. Ýene näme de bolsa köne mektep, täze mektep daşymda ortada ýokajagym hiç nime gidemek bir täze janr öňe saýlajak diýädiň da. Ýöne hani täze ýüzüm diňnäli şu ýerde ne täze mektep agzaty görnükli wekili bir meşhur reperlerimiz biri täze ýurtdan näme diýersiň? Ben haladym kuplet söz ýazysy, aýdysy, girisy, rifmasy, hemme de yer ber. Çok daş. Sağ ola. Köne mektepden ne radyleşmeden hiç el çarpmadan el çarpıp deskan gollalyň MC deska üstüne gardy diýär. Edip bolsa ýa-da jemleýici pikirlerde tapkylada görüşür. Repledil sen üçin uly dawara. Öleme MC deska berekella. Gatgow çykyş etdiň. Sen özüň ýaşam bolyn bir kili köne mektep janrdaýdan ýaly gownumy bolmasa tekstinde ýöne köne mektep täze mektep arasyna diýen. Dogry. Özüm köne mektep aslında halayan yani. İkisem derler, köne de täze de. Sen 16 ýaşynda diýdiň ha? Berekella ýöne köne mektep saýlap şonu da oňorpsyň. Bola sağ bolun. Seninni azyk tolgunyň, aljyransyň bu emin agdalamy azyk belligeden ýerleri bar. Şoň üçin bokurdan öller ýaly şu ýzymyzda tükölüň suwa. Şondan alýan, bokurda joň ölýän. Onu näme kitaplarda görüşür nesip bolsa. Sağ ol. Olam sağman. Repledil sen üçin uly dawara. Repledil dowam edýär. Biziň indiki gatnaşjymyz Aliýa. Aliýa salam, hoş gördük. Salam. Näme arada aýdyp berjek? Hip hop Türkmen. Hip hop. Tema näme? Tema köçü, repledil. Tupac Shakur, Biggie, DMX haýsynyň leýän. Hiç näme. Bolýar, onda näme saňa diňe üstünlük diläýmek galýa. Repledil sen üçin uly dawara. Ona minniki bäfeşimizde çağırýas, ol bolsa ýa-ni başdaky çykyşdan dinan reperimiz bar. Şoňa konkurent boljak diýä, ýa-da ýigitlerimize de konkurent bolup biler. Garşylalyň. Aýlar Seyit Muhammedowa Margol aýtyndan lakamy Aliýa. Garşylalyň. Aliýaň ýürek gelişeme. Mene sahnanya özüm ýürüti BKMC Production Show ýalak ýürüti öz sponsorlugyna mar edýän, öz labelyňa gatnaşan. Näme ady? Atanyamy. Atanya Production. Şonu güzümi? Şoňa adyna çykdy diýäňde? Ýok, bilmäň sunuat esas kömegden adam. Kömegden tuweleme. Şoň üçin onu aýtmasak bolmaz, dogry dämi? Näme hakda çykdy diýär? Näme janrda aýdym aýdýas? Rap, vokal, näme diýär? Rap, hip hop. Aha. Hemme salam, men Aliýa, Marwelaýetden geldim. JK ilkincilen biri bolup size hip hop okap bermekçi. Hip hop. Ýöne brat, ýalňyşmy mümkin birinji sefer tahna çykýan. Birinji gezek, şu ömrüňe birinji gezek tahna çykýan. Rap başlandy 4 aý. Eşdiňiz näme? Rap sunutyna başlan 4 aý. Mugarramadanam rap dil gepleşimiň saýlyma tapgyny geçip bilip gepleşe gatnaşýar. Biz diňe üstüne gardy diýär. Gollalyň. Okay. Hey, yaşadık men, yaşarıp baryan ağdacık men. Diýerler maňa täze misin? Täzelip başlady täzedenem. Adimler adilip dur. Özgörüp barya alemi bu. Studiýada maňlaýmyz derlice su. Daňdan düzülýär sözler mu.
sözler yali Oxford bilimli günlük täzelik düzmölümü ya täzeligi öwrönüp başladık rap dilini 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 okay oh no bolmaz rapi taşlap ösparyan diye düş aşak I'm very happy gönlüm şak don't stop bolmaz go şak don't stop bolmaz go şak bolmaz go şak bolmaz go şak bolmaz go şak don't stop bolmaz go şak Ay berekellah. Tuvaleme aliyasa 4 ay oldu bari yok sahna çıkyan. Umuma sahna rap sınavının başlanı o sahnada birinci gedek sahnada çıkıştı. Ödem Türkmen rap sınavının elitelerini onu çıkıtmak oluyor yönere değil. Diyden tolğunlar jowasa gerek. Kater Balangın. Sana ne adamçılık birden rap zap sedende aydımlanğı. Ses koymalı bolsa ikinci ses ikinci üçüncü ses hor sesler gerek bolana soprano espi komediyanlar var. Qoşap WhatsApp diye biri sana yardım ederler. Korlarlar. Timbol soprano ziyomuna. Ini birinci de hormatly mehmanımda beresim gelese birinci men komentar bereyim nädi täze yüz. Hananna başladı. Böyle. Ya mena gowardym. Täze mektep bolu meni ýakyn öňkülere garandy. Ya, birinci taparanç pratik aldıra ya. Yo, aldıra ya samasa bayana gowardym. Spasibo. Sözler da atar kulýaly. Das. Sözler diýdiň sözüne düşündiňmi özüň? Ba. Haçan ýedir okapdyr, hasy okamak gerek gel. Haçan ýazdym diýdi sözüni, bir arasynda adyn bardyr. Aýtdy haçan ýazdan aýtdy. Rapda. Yetişmedim yadım. Ha dinlemendir. Ağaçık. Yönü umman temadan gowurtdur. Tiwelem gowurşmy diýary, aliýa şeýle bir gowun açyk, şadyýan. Aba grandan birinji mikrofon ýapyşdy. Onu söz berämek galýa. Aliya. Tiwelem bir hili günäsiz eýjejik awraň wa. Ana. Bir hili ýok diýen bolmaýar, 50 kinäde okasaňam. Ýöne täze geldiň. Ve gıyız maşgala olansan, ayal maşgala olansan, başkası görünüyor. O görünüyor. Men haladım. Tüveleme. Malzes devam et. Sağ ol. Matt. O hakikaten bir begenýän bir öz çağan aýdyp duran. Davay daş maladiýa şeýdip begenlik şumat dember. Na samym zeli gow energetika, am gow ýerine sözleri işlemeli ýöne onu sağlanarla ýol bilen hala tak. Oy, meni haladım maraçna. Men sonra görenişdi, özüň ýazdyňmy sözüni? Awa. Sözüm özüň ýazdyň. Ay, özüm ýazýan, studiýama bar. Özüm ýazýan, studiýama da barlatýan, kemçilik bolan ýerine kömek etýär, şu ýerine kemçilik sözüň. Ýene bir goşasym ýazýar. Şu ýene bir goşasym bilen dat, realna gowy okaýa bilýän, prosta sözleri birazjyk pesrek ýalak. Şumat gow bir düzüp berse de pusum gow studiýny bir aýdym. Kuledi vaydı ya prem. 4 aylyk çağada dil biteni okýany, alýda dil bitipdir de. Yo, gaty bilýän. Rap. Beri otur flow. Ýöne tekstlerini gowja düzüp berse. Tamam, bagran pratik oşak boldyň diýen. Aha. Birji ýygyň öwrüle kyn görmeseň. Serada. Rap dil. Umada çyn hiç kim kellesine de gelen ok tuweleme. Şoň üçin bir plus aldyň da. Berekellah. Soprano WhatsApp. Нормально, ты как? Образ говый, харизма говый, алпаршы говый, подача говый. Молодец. От души. Олла. Удачи. Öz ýan depterçesine belliklerini bilen espeter. Söz özüň diýdiňa. O Ullahan plus. Näme bolýar? Keçi. Bir hili özüne çek ýadyňda galýa gaýt täzeni gaýtala rap dilini daha şoto aýlary. Ene gerek zat şo. Aýdymyň kendinlenmesi üçin bir şowl bolmaly üçin edilýän tilsimlen bir şol. Şu jaşgyza baş ol. Barman sözüňiz bilen özüm şu ýaşa gatnaşamda, bätleşe gatnaşamda özüm seýip gatnaşdym, gowur gatnaşdym ýöne. Dil siziň öňüňizde çykyp etmek wapşe başlady. Yo, aljaranyň bildirmedi men üçin. Gatgowy
Men şonu bellek geçsek boldum. Flow yani okuyuşu, lavdı olam gowy. Sözleri birazcık gowşarak ýöne gülýalak. Gülýalak. Men şuna gülýalak. Aha. Iska sen için näli? Ya edil 4 ay için gatowy. Yani aliye sen sözlüň ama ýa tutup gelipsin. Telefon hem için ulanyň ya. Yanlışan ötmeni. Sizden Yemek Nazarov'tan Spitter'dan pratik çekinýän. Oo, eşitdiň dämi üçüdeni aýtdy. Göni. Näçe imin olar diýmek, dizet soprano vargantan yumşarak diýäňmi? Olar gatyrak, ha? Daşyndan karakter go. Ha, karakterleri. Ha, ulumsy diýdiler? Yo bir hil bular skrom. Näme skrom? Ha, dizet ta skromdymy? Ha, bular. Ha, olar skrom, ha? Ha. Hey. Skramnyaga dizedany Diňe ýylgyr oturjak. iň dan momentda internet torlaryny iň skromy da dizet şu wagt. Aydymlaryny hem görýärsiň, duetlerini hem görýärsiň, gatnaýan toýlaryny hem görýärsiň. Iň skromy şularyň içinde dizet any sebereli. İlk bilen Aliye seni gutlayan. Sağ ol. Rap bir ayal maşgala diýen üçin, gyýyd üçin bir aňsa adam däl, häle aýdyp geçdim. Bizde türkmen rap stereotipi diňe oglanlar. Onu eger 4 ayda şu netije gelen bolsa, ýene bir 4 ay, aňyrsynda ýene bir 4 aýdan näme bolup biler? Bir ýyl Mene seni gollayan. Ýani bir gowsy aýdyp geçdiler. Kim aýtdy ýadyma düşanak? Gow bir aýdym ýazyp berse, has gowzatlar edip biler diýe. Sen aýtdyň ony. Men aýtmadym, men eşitdim. Bildimi? Umuman, men oğlanların radyolaşan karizma bar, özüne çekicilik bar ve okuyup bar mı kadiyen? Sana üstünlük arzu ediyen Aliye. Gow bir aýdym ýazyp berse, BKMJ şow diýjek bolýan, çagyrýanmy? Adresi özüň bilýän. Ha, kapaçykdyr. Nihipada geçdiň. Hiç il reklama derler. BKM'de show ýöne. Gelin. BKM'de show diýip bir reklama edemdi. Hiç il BKM'de show agdalanak. Bizim reklama diýip düşünmedik oňa şu. Ýöne BKM'de show. Aliye gidesiň edýän. Bolýar gidäň. Ha, şu mikrofonu goýas. Aliye da tawatyny aýdýas. Getirme abi. Entek 4 aylık mikrofonum goýulan öwrener onum. Repledil sen için ulu davara. Berekella Aliye. Tuweleme gatgowy. Sen aýnuly bilen bir garnaşlyň barmy? Yok. Toçno ýok dämi? Toçno. Bolem. Sen gatgowy ýerine ýetirdiňni azgam suwsan soň şoňçystak. Tuköl suwlar we haýsysyny sen aly bilýän. Özüň saýlap alýan. Ene şeýdi batçylýa. Men gentleman bolayyn. Inni ýene de şu berde iki sancak gyýdy da bizde. Şu iki gyýdy da gepleşiň adyna ýadygarlyk hökmüne skos kepka sowgat berilýär. Reprine bedeýän zatda kepka. Onda inni kitaplarda görüşýän ala kepka am sağ ol. Sağ olun. Repledil sen için ulu davara. Repledil dowam edýär. Biziň inniki gatnaşjymyz Baylif. Baylif geljigim. Salamu alaykum. Selam. Gowmy ýagdaýlaryň näçe ýaşyňda? 20. 20. Temaň näme näme arda aýdyp berjek? Ay durmuşakda öz durmuşum. Ýöne daşnanyň ýaşlyk barada da. Şoňa meňes. Düşündüm sen şul oturan emin agdalyň içinde dinleýän repriň barmy? Awa, emmetnem dinleýän Spitzer. No, soprano. Esas ýöne durmuşakda lirik aýtýanlar dinleýän açalaýdymlar. Düşündüm lirik aýdýanlar özüni has goly görýän. Awa. Düşündüm onda sana sahnada üstünlük vardı wedýär. Repledil sen için ulu davara. Haly garşylaryň inniki bäsişimiz Allamrat Bayliv paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň lakamy, nickname'i Bayliyev. Garşylaryň. Gelin. Bayağı näder nähili çykyş eder, onu biz görüp bereriz. Aha. Asan kata o kene. Alamratcan, hoş gördük. Hoş gördük. Salamu alaykum emmäňize. Aha. Alamrat, tolgulma meni duýan, men özüm aljaratýan beýtmesene. Sahna senki. Bu sahna diňe senki. Bularyň hiç kim ýok, bizem ýok diňe DJ Şamanyň beýtin dinläpçik, öz aýryny tirjek aýdymyň içine girip, näme aýdasyň ese, şolary getirmeň ardy edýän. Bolla alyň. Bayliv.
Yas yali yas ayn yas vaktim deyip okunmadı beş vaktim Qala ad vaktim Kemisa aydım yazdım alle benim sağ vaktim Emma sonuna doyuran o gaç vaktim Şörögöme ters vaktim Vaktim alıp barya Allah'dan başkadadı enem gitti atam gitti Hadattı maskalamı kemme dadım altın yönü Yakinamı değmesin Durmuş net yakinam olsa maskalamı cemlesin Men sadiyan ezemzan fayatını Sebebi tatlayan meni elinin ayatını Men bahtiyar kakamzanın fayatını Sebebi sova menin qiyin münümün barısını Son için gırdıklı dasımdaki gepsiler Yönü köyce işge rongdasından repsimen Sugunna şükür İstamo baylığım Ya samaniyet ya sulhalarca aylığım Begen yan ödisimde soğlukam Nedip begen meyin men Türkmenimin oğlukam Yas menden gestedim men Bolsamamın lokan Yine sağa yalı ol yan ezemin yanına kam Begen yan ödisimde soğlukam Nedip begen meyin men Türkmenimin oğlukam Yas menden gestedim men Bolsamamın lokan Yine sağa yalı ol yan ezemin yanına kam Merhaba. Yas yali yas ayn yas vaktim deyip okulmadık beş vaktim So beş vaktin almadım kavatınam Toğu ıvatım çekmeli ıvatınam Gitme gitsem ok yöne gelin ok yasafımım Hoğu beş günlük yalansı dar So beş gün elbette menem zıdar Yöne yakinadı yakinamdan düştüm zıdar Sol zıdar düşünüme men kuysayan zıdar Şerefim ölümden şeref ötledim Görünüm kabrda gali yeke görmedim Peti gördüm dövmedim Mesleri ünsermedim Şükür ettim ödüme Halıma ökünmedim Durmuş eziyet etti gelip akıl tattılar Yöne kömök vermediler Görülümügen tattılar Kömök eden ok yalansızlığın yarlığı Kömök et ya kakım bilen ezemzanın barlığı Solur durmuşum esası baylığı Sağ olun Ana nemçin bayliftirine biz düşündük. Alacan ene taң sayesinde, vatanımızın sayesinde saylavanın hünärinde üstünlük yemran olsun. Yine de şu tema qaydık gelýärse, hormatly emin azarlar, yaş rapper ýigdimiz, bäsleşimiz 21 ýaşynda bir hyýaly wakalary gurrun merýär. Ýa-ni kynlyk barada, ýa-ni olam ýürüte ýa-ni eminden bir näçe aýdyn üçin mükadiýen şo bir has täsir etmek üçin, bir taýlanmak üçin, şoň üçin mükadiýen. Onu men öz pikirim, ýöne bizet Matt hani Matt başla. Oluyor bir dramatik koşulmak ve başka atak в целом umuman alanda yaman bildirýär şo gowy kassak ba gowy prosto bloglana var, ýöne dowam etmek gerek boldy. Ýöne tejribe alsaň, so hemmedadyň gulýalak nesip bolýar. Täbi yaman hemmedad ýerine edýän işini bilýäni gatgow bildirip otur da. Malades. Sağ olun. Bagrant bolat pikirin bölmek, mikrofon ýapyşdyň ana. Baylif. Kä wagt biz aýdýasa, hereket edin, sahnada bir zat edin diýäsa, kä wagt sözlen gowy bolsa hereket etmegem gerek gel. Şumat şol ýagdaý boldy. Tuvelime lirikan beter gowy haladım, aljıramadyň. Şoňyň plus padaçan gowy we özüňe reýany uwernsen özüňe. Bir aýdanda da mikrofon saklanyňda da tuvelime maldas dowam et. Minnettar sağ olun. Men goşup bilýänim, agar dogry aýtdyň. Ýa-ni başda bir hili tolgunmanymy duýduk. Ýöne saat gitdi, aýdymyň başlady bolajak, başga ampula, ýa-ni başga keşife geçdi-de. Berekella, onu bitirip bildim. Soprano. Tema gowy, sözler gowy, patriotizm, malades. Ben ahaladım, gaty gowy. Adyşy. Sağ olun köp. Soýluk. Allah Murat, sözler özüň kimi? Owa. Tolemy. Ana. Iň ýadymda galan ýeri Türkmenimiň ogly kam diýdi. Tolemy. Gaty gowy şonyň. Näçe ýaşyňda bolýaň? 21 ýaşyň. 20 ýaşym ali. Dekabrda. 20 ýaşyňda. Özüň ýazyň sözleňi. Owa. Ullakan adamın ýazajak sözleri tuvelemi. Şo diýene meni gaýyp bunu başdan agyr gowy tema, bir hili pikirlenirýän tema. Ýaşajyk şahir diýseňem bolýar men pikirime. Owa. Gaty gowy. Ýöne ýanky ýok kynçylyklary tapmak gerekkä innikleňe diýenne. Özüň diýene ejeňma, kakaňma hemme da gulýaly
özüm iş bir aýlykly işdi işleýär, aýlyja galýar, daşyndan rapçi diýe. Nesip bolsa daşyndan näle hakyky rapçi bolmaň arzu edýär. Nesip bolsa. Kak minimum şular ýaly kazanmagy arzu edýär men. Onda näme? Düzet. Başlyny. İlk bilen belli geçesim gelýän zat biziň parahat ýurdumyzda ýaş nesillerine sungatda da millilik, patriotizm bilen ýüregi urýany meni begendirýär. İkincilik bilen Süleyman aýdýar, mysal üçin aýdymlarda hemme zat hakyky bolmak hökmänler toslama. Ediler. Mysal üçin aýdymlar has täsirli bolmak üçin has bir kili toslama bilen ýazylýar. Ene kinolarda da hemme zat çyn näle? Oňa umuman rap aýdyş stili, sözleri haladım menem üstünlük arzu edýän. Sağ olun köp. Bolly, berekella, üstünlük emraň bolsun. Bayly. İskam başlak, danýra iskam galy. Kep kadar tirolin. Hani näme diýerkä? Men näme goşup bilen beýlek eminler hemme aýdan zatlar bilen men razylaşýan, hemme zat bellep geçdiler. Düzüşini gowurdum, tekstini gowurdum, şo berýän duýgusyny hem gowurdum. Galanyna üstünlük arzu edýän. Sağ olun, hemme minnettar. Entek pikirimiz jemlämi dok, täze ýüzden bir goşok diýä, hani? Baýlyfdamy? Bulaglar öňem tanaýan, soýguda doklar diýip aýdymyň wada ötden ýalňyş bolsam, internetde ýaýran. Başgamy ýa? Soýguda doklar adal ýana. Şo temada soýgu barada. Ýene bir kısa aýdym, ma has tanymar ol internet torunu. Mundan hem has gowy, lirikler, sözler. O da çösün arzu etdim. Sağ ol köp minnettar. Tolama ýa feň fanatlaň bolmasa da az ekeni dinleýijileň bar eken. Baýlyp köp sag ol. Allah murat üstünlük emraň bolsun. Dowam edýäs. Baýlyp gollalyň. Rapledil sen üçin uly dawara. Baýlyp berekella tolama. Gatgow ýerine ýetirdiň. Minnettar sağ ol. Bu emin agdalyň aýdan zatlar näl duýgoýdy seni? Ay has umydym. Anam ölme bolan anam öňküden meter köpelli has. Düşündüm. Sana ilk bilen watana bolan söýgüň üçin türkmençiligi, dinimizi hasam öňe sürenim üçin öz adymdan aýratyn sag bolsun aýdýan. Oňor şu tekstine özüň ýazýan idiň ha? Sen onu emin rasyna dinleýänsiň ha? Elbetde. Şu meňdeşlik bada temalaryňy zatlaryňy. Näder şu aýda bäsleşigimiziň adyndan himayetkäriniň adyndan tükölsuglar bar. Şu tükölsuklaryň islenlik görnüşiniň bir ýerini alýan, alyp içip çigem ýörejiň sowdýan. Sen şu gatgow suw tutdyň da şu tükölsugyň şu suwlaň gapagyny sowgat bar özüm hiç boş çykana. Muny bärde däl soň barlak gora hiç boş çykýan aldyr. Onda näme üstünlük hemraň bolsun. Sağ olun köp. Rapledil sen üçin uly dawara. Biz orta dowam edýät bäsleşigimiziň inniki gatnaşjysy bu Bella diýe. Ýazylan, ýöne bu Bella diýip ýazylan ýaly. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Owmy ýagdaýlar näme arda aýdyp berjek? Söýgü aýralyk aýdymy. Aýralyk. Düşündüm sen özüň söýüp gördüňmi? Awa. Durmuşundan alınım wagt. Awa, durmuşundan alınım. Düşündüm, onda sana näme üstünlük hemraň bolsun. Sağ olun. Sağ ol. Rapledil sen üçin uly dawara. Rahim Gelliýew, Ahal welaýaty Änew şäherinden bu bela diýen ana bela gelýär aňardan. Gel. Bu bela sen bolsaň gel ana. Rahim, hoş gördük. Şu oturanlar we bizi görýänden hemmetem birinji berjek soragy, näme üçin bu bela? Ya bir dakika berdimi? Bir dakika mı ya näme üçin? Alna aljaramalıyň, tolgunmalyň, leze talap diňläliň. Ras. Yo, ana bir el çarpalyň, gollalyň. Bu bela siz üçin. Ya. Beledin görkezimde sana artık sevim Dursun meyhenizim Gidip el saklamak seni ya Seyjöktün hanı herdim Adyňy pozýan bu ýerden Gitdiň mi iýse gelme Bu
Bolu bilmen minna sennek yalancı Yalancı ya Yalancı yalancı sen Arzulum gallı üysüz Yanar içimem yalancı Yalancı ya Yalancı yalancı sen Arzulum gallı üysüz Yanar içimem Biz sen bilen ol toy gününü görmedik kıyız Toy günü ömrün ahırına iltmedik kıyız Biz sen bilen arzulara yetmedik kıyız Sözlerim sana söylenip söymedik kıyız Yatlamalar ah yaşlıktı yaşlıktı Görüp bilmedim törümde yaşmaklı Umid ettim neticesi boş çıktı Senki 2 günlük gögün hoşluktu Bizi bağda elçek otlu uğradılı Sana verecek güllüm ellemde uğradılı Yazdım bugün bakıp suratına Sağ ol sensiz öz yoluma uğradım ben Bu bela çıkışmada hazır emin ağalarımız söz verir yönü bir täze bir janr mukadiyany vagrantdan mümkün sorak öğretim elýär. Käbir sözler düşünmem edip aýdylýar. Oňa bir öýde bir sunugat mukadiýa käbir mene öýde käbir ors rus döwlet dilleriniň reperlerini dinlämde ýa aýdymçylyk dinläýänler köz sözler düşünüp bolan edýärler bolýar. Başda şu atmosfera mene duýdum. Dinleýiji hökümine diýen. Sağ ol. Näme diýilýär şoňa? Rap değil, o bun diyeni değil, bu prosto bu. Mumble da bu. O prosto. Не русский, Prosto казаклар эти. prosto storytelling etdi. DJ Kolan mumble rap. Mumble. O değil. O değil ol ha. Bolly. O derken yönü onda bu näme? Vagrant. Onda bu näme? Bu aýdyn rewe näme? Bu bela. Bu bela diye. Ha, şu bela mı rewe? Orsarda bilen bir söz var. Gaming adın näme daksaň diye şey edip yüzüp gider diye. Aha. Şoň üçin sen başlangda rapdan başlamaly kenin. Rap dilde başda bir rapyň görkezip soňra ýanky pripев bar, zordan çykýan pripewiň. Soňra etmeli kenin. Ýöne imine rap partyňa gowunum ýetdi. Liriklaryň dinledim gowken sözleň. Indikide ýene ýanky ýalak pripewi alaç ünsür galandat gowy. Aljyrama ýöne. Berekellah. Men näme goşarsyň? Mene açılmaysam ütköşk aýtsak diýjek zadım ýok şuma normal. Normal. Ne plus ne minus normal. Çözel şoňalar at bradas. Aha. Bu belaň aýdymyň ritmina, sözlerine, sadyna iska sen näme diýersiň? Näme diýen men bilemok näme üçin şu pripev bilen bir kil bedejek bolýanlaryny bilemok. Gon rap bilen gaýtam rap bolan bir kil okuýun görkezseň umkadýana pripev bilen ütköşk geçecek bolýarlar. Yo elinden gelse ediber. Yo elinden gelse ýöne şu wagt biz oturan ýerimizden eşitip dursa häzir bir kile sesini çykarşam ýapyk gere bir kil dogumluk ýok bolýar. Jigedek. Birinji gedek. Näde birinji gedek? Çykşa diýän. Ha, ýa ýan ses hoşma üçinmi? Aýdyma ur ýa umuma birinji gedek çykdy ýanmy? Mikrofon birinji gedek. Mikrofon birinji gedek tutýanmy? Ha, o şondan birazcık. Oo, no, уже. Näçe ýyl bäri edýän rap? Özüň näçe ýyl bäri gatnaşýan? 2014 saat ýöne kän rap aýdamokdanym. Dinleýär. Zaps edip gördüňmi aýdymdan? Aýdymdan ba. Bar. Onu köpçülükde birinji gedek çykşa edýän ha? Ona bir duýýas ýöne geçen gepleşmeden geçen sandan aýtdyk, dogry. Men dinleýiji hökümini aýda biljek, deňeşdirme hökümini bu bäsleşik, dogry däme? Şoň üçin bir şans we mümkinçilik döredilýär. Bir maksimal 10 urjak aýdymlar getirmeli diýen. Ýürüte olara aýdýarlar, eminlerim. Dinlemek aýdymy ba. Gepleşik üçin, bäsleşik üçin aýdymy. Olaň her razy, ýa-ni wagranda aýdyp diýene, şeýle bir track höküminde maşina barka dinleseň boljak ýöne sahnada da inneki çykyş etjekleri de men kak tomoşa hökümini aýdyp biljek arkaýyn men gepleşik göremseň aýdýan, sizem görenseňiz hökma şu bäsleşige laýyk geläjek, şu sizi bir dinletdirip ýatda galdyrjy aýdymlar getirmeňizi haýyş edýän. Ýöne bu aýdym diýdiňmi men tomoşa hökümini tom bela diýmäýin, bir hileşdirýän ýöne bu bela ara saprana näme diýerke? Reva ervettel. Янка припева песрак. Biraz işlemeli. Tak udaç üstünlük. Andi zädädir netip bolsa dolar mukadiyan. Yok, meňem aslında bir kän bir goşşakladym yok. Umuman men o şahsy pikirim.
inim vokal ogry senkilik dälmi kädi pikir edýän. Mene şeýle baha berýän. Bizim bir agalarymyzyň bir sözü bardy. Utuljaňa gözüň ýetjek oýnuňa girme diýe. Ene goňşan dogry diýe bäri sahna iň gowy ýagdaýynda gelmeli. Hani aýdyp göreýin bolar bolmaz däl. Men şahsy pikirim vokal senlik däl ýöne rap dowam etdinim gowy üstünlük arzu edýän. Sağ ol. Süleyman'ın arzularını işteli, belliklerini. Arzularını? Arzu edýän itde. Ha. Birinci belli et, soň arzu edýän. Rahim söz özüň kimi? Ha. Ol men plus etmesem bolanak ýöne oglollyň ýanky diýenne. Iň soň gaýtdym da şoňça goşulmaly bolýan. Hinglenen ýeriň gulagy kesdi, gowy kesdi. Ýöne sözleň gowy, erbetdäl gowy, okoýşyň lawadyň gowy. Ýöne ýan hinglenmedik bolsaň has ýokary baha berbilerdim. Şoň üçin bol başga aýtjak zadym ýok. Sağ ol. Rap'ın içinde 10 yıl verdiydin de 14. yıl verdiň de ýan meşgulunýan ýöne mikrofon alyp birinji gede çykyş edýär. Ýöne näme de bolsa şu nickname'i, lakamy saýlamak täsir edýärmi Bagran? İçimizde has akademikçi ýalakda hälen täsir edýärmi? Üýtgeşik tesirler berýär-de. Şu lakam wajypmy? Beter wajyp. Aha. Şu lakam diýen ýöne ýere meselem çağıda olanlar da at takıp kulagyna azan okap adyn aýdan oklar ýöne ýere. Şol at beýniňe girip sen özüň şomuka diýip gedýän. Şol gämede ýüz kütýäňdär ýolun düşündiň. Şuň ýygyň goşatmy. Näme üçin onu bu bela? Hemez üçin gyzykly. Näme türkmen rapda bir İngiliz atdan türkmen ada geçişlik boldy, şonu şol. İngiliz lakamyň wadymy? İngiliz atdan näde? Näli köne raperler wadyna, iska muslim ma soň galtaman zat bolup çykdy. Rut ba gödök boldy, şonu biraz goýdum, gödök nemeler nemetdim da saýladym. Bela ýalymekdir da bu bela. Bela ýalymek. İ aňda da galýa. Hawa ýöne bu bela diýip ýazyk bol men häzir bela ýalak bolup bir tanys edilýän bir arasy rap okarmy diýdim, gelip söýgi barada aýtdy. Ana şo jaga şeri birazajyk adyň owarak bolmaly. Buňa söýgi belasy diýdi. Bola kıyın görmeseňiz sen 2014'ten men rap etýän bolsaň we şuma adam özüňi azyç görkezip bilmediň. Bir 8 setir akapellan barmy? Edil akapella şuma живой okap biljek. Yo 10 ýyl berdiň näýän nidol? Yok başka barmy kelläňde öň ýadan aýdymlyňdan ýatdyn bilýäniň 4 setir 8 setir. Akapella. Hiç sasyz. Bar aýdyp. Söz ýazyş okuýubyňy bir ölçär ýaly. Han barlak görele. Daway barlaly. Ya da saz bersinmi silenlik ya ýa saz bersinmi? Yo lirika nemetjek öldü. Yo özi akapella oku özüň sasyz. Hawa. Ya ýekkejemin. Howlukmy? Telefon boraýna başyny wortan bolýar. Hanan göreli. Bu elbette şu tomaşaçylarymyz diýenler näme üçin imanna bu bela adından çekinmekden näme yok. Ýöne barlak görjek bolýar, başga okuyuplar sebäbi 10 ýylyň dowamyna tejribesi bar bolsa hökman bir üýtgeşmeler bolaýmaly. We birinji okap aýsaňam bolar. Muman temany duýmak üçin täzelik barmy şonu biljek bolýarlar da. Emin emas. Ýörenler. Günlerim geçip barýar. Günlerim geçip barýar, durmaýar ömür bizde. Söýgü diýdik ýöne, galan wat näme elle, döwük ýürek, ýaňakda göz ýaşlaryň ýyllary, bu gije ýekesine ýan asmana ýyldızlary, aýrylmajak ýaly beripdik biz wadalar, bagteçenni ýetirmedi söýgü diýen ýodalam. Gittiň ýürek boldy odalan edilen arzulama sebäpsizje ýok bollar. Bozor tuvalam. Yeni lirika. Yeni de kingli bir zat etjek. Yeni lirika oradalaşan menem. Düşündüm. Muman hemmesi düşünükli köp sağ olsun aýdýas. Awa muman söýgün gowurýan bu belany uğra diýas. Köp sağ ol. Bu bela Rahim gelip gollaýlyň mehriban dostlar. Getirin. Rapli dil sen üçin uly dawara. Bu bela berekella. Tuvalama. Gowy emin agdalan aýdanlary seni näli duýgy näli täsir galdyrdy. Gowy tädir ýalňyşlarym bar, şolar aýtdylar. Düşündüm mundan beýlek tejribe alyp, nä indik sanlymyzda da görşür, nitip bolu ýöne sen azyk tolgun ýan aljaran şoň çüstadyny tükölsuglar wa şular alýan ýürejiň sowodýan çäksiz lezzet alýan. Açyp al özüň saýlay.
Rapledil sen üçün ulu davara. Biz devam edýät. Biziň inniki gatnaşjymyz Nakem. Geldi, assalamu alaykum. Men şeylerak bir zada düşündüm. Nakem tersine urýan o mekan öle. Sen öz adyň mekanmy? Öz adım mekan. Düşündüm, näçe ýaşyň dedim. 24. 24. Näme arada aýdyp berjek bolýan? Söýgü aýralyk gardan. Söýüp hem aýrylýan. Öz durmuşuňdan. Öz durmuşum däle, daşymdakylardan. Düşündüm, aljaýanmy tolgunýan? Ay ýok kenne. Yüzüňde baýaly bir hili tolgunýan ýaly yüzüňe. Ay edir studiýada ýakyýarlyk däle. Düşündüm bolýa, onda nä üstünlük hemraň bolsun, üstünlük ardy. Bol, tamam. Rapledil sen üçün ulu davara. Onda biz hem devam edýäs. Bunki Rapli Dil atly ilkinji gezek yurdumyzda geçirilýän rap battle, rap bäsleşigine, ýagny birinji tapgyryň ikinji sanyna jemleýiji bäsleşimizden sahnamyza çagyrýar. Ol bolsa Mekan Muhammed Niyazov. Aşgabat şäherinden nickname'im Nakem. Mekan bolýardy terpekden. Nakem. Nakem, Mekan, hoş gördük. Assalamu alaykum. Mikrofon al. Mekanjan, taýyn. Gow taýynykly geldiň. Bir hili uwernysda mena duýan, şu duýuny bitirme, üstüne kemraň bolsun. Nakem, garşylaryň. Dur. Dinle. Başın alıp giden son ýylyňda öli ýaly. Görmedim gün ýüzüni iki etledim diýdim. Halymy görseň ýapragy ýatlaja güýdi. Ýad etdiň söýgüni, ýad etdiň sesiňi. Ya. Ýad etdiň söýgüni, ýad etdiň sesiňi. Edidim. Ýüpýaly haramy düzüli. Daşym tümlük. Söýmek däl bildik. Bu ýollardan başda bile geçipdik. Negatif gıйbatlary bile eşitdik. Hatta kynçylyklary bile geçipdik. Arzuly gün bugün ýöne gyzykly däl. Her kime seretim ýüzlerine gar ýagyp dur ýene. Urusda usgalmagy ýadadym sydan o kelle. Hotla tüssäni diýjalaýyn bir sellim. Ýagyp bolly bar dertlim. Gerekde tetelle kellede min pikir. Günüm dogýa tersinden kyn ölümde ýoklar. Gerek däl isafsizden batmagyň eýnimden janym çykýar tenimden. Ýitirýän gününden hemme zat elim. Bu zatlaň beýle bolmagyna günä kimden aýyrdylar bizi bizden kessiler demi tenim buz bolan ýüregi ýylatmaz başga seni. Aýyrdylar seni menden kessiler demi tenim. Buz bolan ýüregi ýylatmaz başga seni. Başyň alyp giden soň ýyzyňda öli ýaly. Görmedim gün ýüzüni iki etledim diýdim. Halymy görseň ýapragy ýatlaja güýdi. Ýad etdiň söýgüni, ýad etdiň sesiňi. Ýad etdiň söýgüni, ýad etdiň sesiňi. Edidim. Ýüpýaly haramy düzüli. Nakem. Söýdem ödüm köýdýän ha? Bildir ya, näme-de bolsa töleme. Onda söz hakda iska näme diýerseň? Soňky bäsleşimiz Nakem. Bitini gatga berdum men, bitini sözlerem gowy. Bu olaryň özüm tanaýan men, studiýasy, men zapis edip berdum. Öz studiýasy barmy? Studiýasy. Görýän hatda sadyň sady şamanam şonda ýerli. Özüm tebe aranjировщик bolsa başgaça bolýandyr da. Üstünlük ardy öýdän mekan. Sağ ol. Saprana näme diýip berleýän? Ýaýam geçdi diýip ýazdyňmy? Bolýa diýdiň öýdän. Алло, раз, два. Алло. Эрвет, дәл стандартно. Ну, old school, неплохо. Käze zat görmediň. Ýa normalny. Ну да, вот birazcık başga da garaşdym ben. Çadaja başga da diýen erwede däl. Sağ ol. Vagrant. Edil Vagrantam sen ýa tutýan mikrofony, gepleşik başlaly bäri. Hiçim şonu tüýşürdi bilmedi. Bu gede ýitgedip durdy ýan ýerine. Hani Mekan. Sesiňe gurakan.
Gowken özüň padaşaňam gowy. Gözüň yumdyň da, düşdüňmi? Bütün aýtsyň boýunça gözüň yumdyň, bir kegedek açdyň gözüňi. Bir şonda görüp aldym gözüň azıcık tarymçyl. Suflör var içinde, mukabat etdi. Umuman gowy, standartny, o da sopranoň aýtýaly. Lirikaň gowy. Umuman malzes, dowam et, tawal. Söýlekden näme diýersiň? Yo menim goşulýan oglanlara bir ütköşük zat görmedim dogry maýdaýyn. Sözü özü ýazýany elbetde plus ýöne ýanky Alidan soň maran. Bilemek, tejribe gerekdir. Ýöne şu wagt maňa ortaça da, ortaça. Ortaça. Üstünlük. Sağ. Yok, dana goý, ortaça. Mät, seň üçin nähilçe? Ay menim şu hakykatdan bir udarnik gözüme gelip durda ortaçarak birazajyk gara şu dögüre bap aýdym dinlemeli bara. Davlenýän wadyň ýerine onuň bir gowja zvuçer şu birda yetmeýän ýalyk bolup dur. Atak gow davlenýä sam ýerine, moşny sam ýerine bir ynanır jagam bolýar, bilýärmi aýdýan wadyny. Ýöne şu bir çüçüç dögüre baplyk geten ok bara. Fkusdara ýol bar. Düşünükli. Onu belki dizet düşündürer. Sen näme diýäň? Ine ben şeýle bir soragym bar şu ýigide. Menem azakana tanıyan bir ýigide. Birden işlerini gördüm. Ine näme üçin gamgyn aýdym saýlayan, mesela sen şadyan aýdymam saýlap bilerdiň. Bu näme üçin gamgyn saýladyň şu gün? Ey, özüm şolar ya, gamgyn aýdymlarda köp ratdyň näme siziň kön aýdymdan lirika. Gamgyn dizet. Ne sedem iki janrda näme do aýdyma ýerine tirýän şowgunam gamgynam. Gamgyn aýtmak yeňilmi? Çem şadyandan. Yanmadykdan şahir bolmaz diýe. Umuman bu ilhama da bagly, bu ýokman plany gamgyn ýa-da şadyan bolmalýan zat ýok. Gelýän ilhama bagly. Ýöne şu bäsleşigim misal üçin şadyan aýdym bilen gelseň has gowy bolardy. Täbi bir oglanyň şähdatçylardy, joşardy, bilemok, misal üçin 4 aljak bolsaň 5 alardyň. Ben şahsy pikirim şu, şadyan aýdym bilen gelseň. Soňky bäsleşden nakem, şoň üçin bir gynanyr gutarma diýär-de innekede birden edip boda geçäýsiň, edip bolsa. Umuman üstünlük arzu edýändim. Bolly. Nakem, köp sag bol. Buňky rap dilatly bäsleşik gepleşmeden birinji tapgyrynyň ikinji sanyny jemlän nakeme sawdan aýdýar. Bugunky gepleşme jemi 10 sany bäsleş gatnaşmalydy, ýöne biri gatnaşyp bilmedi, edip boda onu inniki üçünji sanymyz ýokman çagyrar, so bäsleşdirer. Häzirlikçe bu sanymyzda jemi 9 sany ýaş rap sunugatyny özüne goşan bäsleşir gatnaşdy. Inni şertimiz boýunça 9 sany bäsleşiň içinden diňe 6 sany inniki ikinji tapgyrmada geçmek hukuk kazanýar. Olary bolsa biziň hormatly emin azalama saýlap biler. Biraz wagtçyk gelin pikirlenmäge maý bereliň. Asalamdan dowam ederiz. Diýäme galy, mehriban dostlar, mehriban tomuşaçylar, rap dil, bäsleşikli gepleşigimiziň birinji tapgyryň ikinji sany iň bir garaşylýan pursatlar, ýa-da diýsen bir jedellerim gitdi, ýerlerine turup garaş dawalaşdylar. Bu menkide, o senki bunu aýyrjakdy, bunu goýjak. Biz näme bolan näşdemiz ok, ýöne şonu eşdesimiz gelýär. Häzir sahnamyzda görüşmez ýaly gepleşigimiň dowamyna 9 sany ýaş rap Türkmen rap sunugatyna özüni bagş eden ýaş oglan gyýlama dur, şolaň 6sy saýlanýar. Çünki 6 emin we her biri bir bäsleşi innik tapgyra geçirmäge mümkinçilik döredip berýär. Birinji bäsleşimiz kim bolar? Birinji saýlajagada diýsen yeňilrek bolarmy kadiýen, sebäbi 9dan birini gün saýlap bilýär-de. Belki innik saýlajagam bäsleşini alar, onu bilemiz ok. Başlaýyn bir başdan. İska Muslim söýsene. Şu wagt birinji saýlajagda çyndanam kıyın sebäbi men üçin şulaň hemmesem ýeňeji. Şu köne mekdebiň öňüne gelip çykyş etmek şunçak
tombaşa edýän adamlar we şolaň öňüne çykyş etmek ýa bir ýeňijilik. Ýöne şertlere göre diňe bir adam geçirip bolýar. Men indiki tapgyrda arzu görüp bolýar. Arzu, hormatlylar. Ýeke-jemat näme üçin? Birinciden zenan maşgaly. Türkmen rapda zenan maşgalasyny bir ullanýan, meşgullanýan rap bilen az. Şular ýalyň bir özgörmegini isleýän men. Köp sağ olasın. Arzu, üstün arzu edýär, geçip bilersin. Birinci saylanan bäpleşmede gördük. Netip bodan üstün arzu edýär. İkinci kim bolarka onu bilmek üçin Mät Nazarow. Söz berýär. Çinden hem şu şertlere göre yani saylamalı oluyor. Vaat etmeli hemmesini hem geçiresin geliyor. Yani karar neyme tertip de men şuna şu hiç hilek meselesi alışkanı saylayan inni kitap kararında şu yine şu oğlanı dinleyesim gelip durda var. Her aydık bolon tamam. Yine bir gezem ayday hatta deyip içinde şu fikraylar atıyorum. Tak şu hemme zadi hemme taraftan katı güçlü yaman tecrübeli ay tebiği berlen bolon. Düşünük. Yani inniki bäpleşmede bolsa türkmen dilini aýtsa. Hassa gowa. Aliş üstün arzu edýär. Inni kitap kara saylanyň köp sağ ol. Bäpleşmeden saylanjak Yigitlenmez, gıylanmaz, gidip otur. Kim gidip otur? Dizet. Gidip otur. Awa. Yani Süleyman bilen gurlaşmada da oğlanlar bilen gurlaşmada hemmemizin birinci saylawymyz Ali boldy. Men çyndanam yürekden gutlayan şu oğlany gaty gow taýarlanypdyr. Men özüm bolsam şahsy menem şu ýigiti saylardım. Ýöne bilşiňi diýil bäsleşik yani hemmeni saylasymyz gelýär. Kemçilik görem zat ýöne bäsleşiň şerti her emin agzasy bir gatnaşyny saylamaly. Menem öz gezegimde Aliya şans veresim gelýär. Sebäbi Jiňame? Şundanam, ha? Jiňame? Jiňdem? Aliya. Yok, ben saylawmyň sebäbini eger düşünür diýsen. Düşündürä. Birinjilik bilen gyýyz maşgala, zenan maşgala türkmen rapy bezeg berer sebäbi mundan öň ýok. Aha. Ba rap aydymlaryň arasynda ne Süleyman Bellak geçdi aýdýanlar bar. On köpsini biz ýazyp golaýdymlar da ýöne. Arasda rapçi gyýyz. Gow personaj. Hiç il reklama derler şu Bakamedia Show. Awa. Sağ ol Süleymancan. Adresi bilýän gowy. Saňa ýazyp berersidikleri bolýar şo. Nesip bolsa. Yok, men production aýyrman bolarsyň ýazgyňy. Aýyrman bolýan. Gonç men kellämde başga bir pikir geldi. Dinleýän. Has gow aýdym berilsedi, şu gyýy şonu ýerine ýetirip biler. Şon berdi ýatsa bilen. Personaj. Berdi. Bir şol aýdymy. Aliya seni gutlayan inni kitaplarda seni göresimiz gelýär. Üstünlük arzu edýän. Köp sağ ol. Aliya. Pozdravляю. Bize de sağ olsun aýdýas. Toho sen kime berekella diýjek? Men Aliya saýajak boldum. Aha. Ýöne bir oğlan var. Bayly Falla Murat. Aha. Ben ajony taýlayan patriotizm bar şu oğlanyny. Aha. Sözlerim ad duşy ýa gutlayan bratik ad duşy. Berekella. Dowam edýäs. Köp sağ ol. Falla Murat. Inni kitap gyrda da gow taýynyklyny arzu edýäs. Dowam edelim. Peter. Sözünden. Son saylamak yaman kıyna hemmesini bir saylayacaklama allar asla hemmesini hem saylardım molün. Şoň üçin gonç inniki sanlarda gayrat edip bıgapdalanmasa gezekleştirelim. Yok bıgapdan günsinden başlaýar. Yo. Sen häzir bayrama mendenem kıyın. En son saylamada men belki men saylajagym saylar häzir. Hemmesim şans bermesene bagrandana. Oğlanlaň gyýyzlaň hemmesim gowy men hemmesini hem saylardım. Baylif gitti oğlum. Onu men Hanjanow Bayram Holişka. Aha. Näme üçin? Sebäbi men özümi belli etdim, ýadymdan çykanak, ýanky surat getirdi. Sözleri men gözüme surat getirdi, şekil getirdi, edil kino ýaly. Onum oňarmak kyn. Bir halipalaňam tejribeli rapçylaňam köp oňaranak. Gaty bir üýtgeşik zehyn şol. Men şoň üçin
Hökman Hanzanov bayram geçäýmeli. Boldy. Bayram köp sağ ol. Gutlayan. Gurunguran wakaňam täsirlenip bildirdi. Eminlemedi. Köp sağ ol bayram. Ondan näme? Bayramam atlaşy bayram bagran çyndanam kynmy saňa saýlamak 4 sany mehriban tomaşaçylar, hormat eminler 4 sany bähs şaly 4-üň biri inni kitaplara gatnaşýa ol kim bolarka? Bagran başlyny. Elbette soňky saýlamak şoňa biriniň ykbalyny çözüp oturan ýalykda. Ýöne men eýýamdan bäri saýladym we 6 sanyk saýlan adamyň 5-si geçti. Birjiji galy oňam. Oňa da iň ýaşymyz destany öğretmeli. Deska. MC Deska. Aha. Sebäbi? Sebäbi şuloglunyň bir geljegi bamy hadiýan. Sebäbi şu 16 ýaşda şeýle setirleri, şeýle mazmunly setirleri ýazmany bir ukyp gerek, bir talant gerek, talant bada boglanyna we şumatky biziň aýdan maslahatymyz bilen täze zatlar döredip, täze zatlar çykarjygyna inanýan. Düşünüm. Berekellah. Sağ ol. Desan, köp sağ olsun aýdýan inni kitaplarda üstünlük ýemraň bolsun. Ine mehriban dostlar, tomuşaçylar, görüşmedi ýaly saýlama tapgyrmaz diýsen ýeňil bolmady. 9 sany bähsleşiň içinden 6 sany saýlandy. Inni mümkin bolsa tezet sesinden biziň bähsleşim inni kitaplara gatnaşma hukat bilmedik. Bähsleşmede näme diýsek mümkin. Ýaňam bellek geçişmi diýäli. Gown islerde hemmesi geçsin. Awa. Sebäbi mysal üçin biri-birinden pes ýa biri-birinden beýikdel. Tapawut fehel. Fehel milimetrik tapawut bar. Ýöne bähsleşiň şerti be. Şert bolansaň her kim birini saýlamaly boly we öz gowunyna ýakyn gatnaşyny saýladyk. Bu ýigitlere de näme arzu edesim gelýär? Inniki bähsleşiklere has gow taýarlanyp gatnaşmagyny arzu edýän bärde saýlanmat diýip ruhdan düşmeli däl, öz saýlan ýoluny, sunwat ýoluny dowam etmeli. Esbeytaram mümkin bolsa? Oglanlar, gamlanmaň, şutak, şul sahna gelmäňiziň özü. Siz 100 adamdan, 100den gowrak adamdan gelýär dämi? Şoň öz eýem kiçiräk ýeňiş, eýem tomoşaçylar siz gördü, adyňyzy bellidi. Sizdiňe gow zatlary ýazyp dowam etmeli. Şu sahna çykmagym hemme kişi ýetibilen akda diýjek bolýanym. Zehinleri ba, okyplar ba, şoň üçin diýýär şu sahna ýöne ýarış bolýar. Bolýamasa hemmeňizem geçirerdik. Ýöne ýarış gutormaýardy hemmeňiz geçip otursaňyz. Dogry. Şoň üçin gamlanmaň, hökman dowam edin. Ýarışa gelmeseňizem özüňiz dowam edin. Mümkinçiligimiz kän. Ýani bonç aýdyşyň ýaly. Diňe ýaltanman işläýmeli. Hemme mümkinçilik bar. Şoň üçin üstünlük oglanlar. Sag bolun gatnaşyň. Sag bolun. Buňa atlarynam ýaty saklaň. Bu bela serik nakem üstünlük ýemraň bolsun. Epi bolsa inniki ýarşlarda bähsleşikde görüşürüz. Golla aýlyň ýigitlenmedi. Köp sag bolun. Mehriban tomoşaçylar, türkmen rap sungatynyň dinleýijileri we söýüjileri. Şunuň bilen rap dil atly rap bähsleşikli gepleşigimiziň birinji tapgaryň ikinji sanyny jemleýär, üçünji sanam uzakda bolmaz, üçünji sanyna täze gatnaşyjylar, täze bähsleşler, täze rap, täze söz, täze beat, täze mihmanam. Ýene täze ýdem mümkin bolsa bir jemleýiji sözüni aýtsa, hani başlyndy. Çağıran üçin köp sağ bolsun aýtdan, geçip bilmediklere de taşsabasylar, daşy dowam etseler, geçerlere de üstünlük daşy. Sağ ol. Köp sağ ol. Täze ýüzde minnetdarlyk bildirýär. Ondan äme inni ýekeje bir kagaz kim aýdasa gelse inniki gatnaşyk, geljek, bähsleşlere näme diýip bilersiňiz, umma 2 sany gepleşigimiz jemlenni bolýan. Näme size ýetmedi, näme bolsa gow bolar. Kim aýdasa gelse mümkin eminler söz beresim gelýär. Şo wajyp maqadiýan inni gatnaşyk geljeklerem hasam bir ütköşük taýynyp görür ýalak. Kim aýdasa gelse pikirini aýdaýsyn, haýş edýän. Şu edil inniki получается inniki sanynyň maslahatyny berýär. Edil ödi. Bölüm bolýar bura. Inniki bölüme geljek gatnaşyjylara maslahat. Esasa şu taýyndan gelin bar, sözüňizi gow öwrenip gelin, aýdaňyzda aňsat bor,
ikincilik bilen hem şu taýda birja şans bada, bir ekece gezem çıkkan bir aydın bilen. Şoňa da bir häli kän hem aýtdyk. Degişlerek bir gelişäjek aydın bilen gelseňiz gowy bar. Bir gaty gamyl zatlar uje o zatlar ýada diýe üstüne bir goýja flow zatlar aydın bolsa şadýan. Şoňa gön açyk ömrüni ýa-meň üçine, köp oglanlar üçine bir şoňarak hadýan. Onuň bir aydymyňyzy saýlawyrak gelen bar. Benim goşuljak seň diýäriňe. Şul sahna häzir tomoşaçylaryň wagtyda bir sagada goluy töwerek gepleşik onuň görýärler. Şol ýa-ni seň diýär şanslary da şo taýda özüň görkezip galsaň, ana saňa başga näme gerek? Şonu bir biderek ýere sarp etmeliler, dogry diýär merdan. Onuň ýene aýtmaly zat şu wagt birinji bölümi gidip otýar. Dogry däm? Birinji bölüm, birinji tapgyryň şo ikinji sany. Bil bäsleşiň birinji bölümine hemme gatnaşyjylar saýlandy, eýem saýlandy. Kän sorag berýärler, kän diýärler, kän haýşe diýärler gatnaşyp bolanokmy, bizem gatnaşaýaly. Eýem tapgyr jemlendi, dogry dämi? Awa. Inni ikinji bölümi tapgyr yglan edilenni saýlama şonu gatnaşyp bilerler, dogry dämi? İkinji sezon ýaly. İkinji sezon, ikinji bölüm. Awa, ikinji sezon. Birinji sezon eýem gatnaşyjylar hemmesi 40 adam çözüllü. Oňa girip gatnaşyp bolanok. Dogry. Dogry dämi? Islam özüňe aýt şo daklary. Ýene goşasym gelýän zat bar. Esasan am sözlüňizi ýa tutup geliň. Köprak aýnaň öňünde çykyş edip köprak gepläp, köprak aýdyn, köprak gaýtalan we bar bolsa şonýak возможность eger просто bir mikrofon alyp bir Bluetooth'dan çatylýan kolonkalar mikrofonda aýtyp görüň. Köprak mikrofonda aýdyp çykyş edip ştak geleňizde ýyldyrap duruň. Öz tejribesinde maslahat berdi şu wagt. Oga tow maslahat. Dogry. Inniki sanlamyza gatnaşyk bäsleşimize men berip biljek maslahatym täze mektepden, täze stillen aýdymlar döredik gelsinler. Şonu bileme baha vermek has yeňil bolar, saýlamak has yeňil bolar. Onu ýanky diýişmeýär, şadyan aýdym hemişe plusda. Men berjek maslahatym gelingizde gorkman gelin, gidingizde aglaman edin. Siziň emmäňiz ýeňeji, ştak gelen bolsaňyz emmäňiz ýeňeji. Boldy. Antoko. Все, понятно. Aýçyklatlar aýdyldy. Ine mehriban tomuşaçylar inniki gatnaşyk, ýagny bäsleşimiz başardymdan gerekli bolan fişkalara biz eminlemeden alanlaryň. Şoň üçin goýja direkleje peýdalanyp çykyşyny taýynan bolsaňyz hazan bir täzeje öwüşkün berjek bolan. Biz bolsa şu günlükçe siziň bilen hoşlaşýar, kän uzak wagtlyk däl, nefip bolsa inniki bäsleşimiziň gatnaşyk aýdymlary bilen nefip bolsa 3-nji samada görüşürüz. Gepleşimiziň bu sany hasamlar size görüňizi yaranlardy umid edýär. Hökman tesirlerde öz pikirlerinizi ýazyň. Şurtana şu gepleşimiziň hasamlar gyzykly geçen bolsa gyzykly geçmekli üçin ýardam eden täsin studiýamyza sag bolsun aýdýas. Ýaş dekenli rapperlaryň bu üstünlükli çykyş etmek üçin, elbetde özlerini bir dogumly aýdymlaryny, beatlerini size ýetirmekli üçin diýsen has bizden köp kömek eden, ýardam eden DJ Şamany sag bolsun aýdýas. Gepleşimiziň bu sanyna özüniň bir öz pikirleri bilen täze mektebiň täze ýüzi bolan täze ýüze hormatly mehmanymyz sag bolsun aýdýas. Gepleşime gatnaş çakyl kabul gelen üçin sag bol. Hem de şu rap dil ýurdumyzda ilkinji geçirilýän rap bäsleşikde köne mektebiň agzalary, köne mektep bolsalarym näçe aýdymlar aýtlaram, näçe çykyşlar etselerem şu gepleşikde saýlayan pikirleri, saýlayan rapçylary ýani yeňil bolmadyk işler alyp barýarlar. Şoň üçin hem olarda köp sağsyň aýdýas. Ýigitler, dostlar, köp sağ olun. Şu arzulary bilen siziň bilen hoşlaşýas. Elbetde gepleşimiziň şu ýerine türkmen rap sunugatyny bir kämil döwrap, öwüşkünni baýlaşdyryp, öz dinleýijilerimize, watandaşlarymyza ýetirmekde mummanşlar ýaly döwrap gepleşikleri taýnap, elbetde size tomş etmeklik üçin ähli giň şert mümkinçilikler döredip berýän Gahrman arkadaly Gahrman serdamyza türkmen medeniýetiniň sunugatynyň hak howunlarlaryna çäksiz alkyşlar aýdýar. Bilent başlar aman bolsun, janlar sag bolsun. Netip bolsa rap dil aty gepleşimiziň täsany görüşýänçe men Guwanç Mele siziň bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun. Rap dil yo siziň bilen. Bu sahna özüne ananyanlar üçin diňe. Rap
Etmemi tanıyanlar üçün diňe, gücünü barlayanlar üçün diňe. Hili bir yöne silken sen özüň seç. Rap edi bilmeyen bolsoň onda sen bu kapıdan git göni geç. Yeah.